Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024-nji ýylyň 1-nji dekabr hepdeniň ýekşeme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanalyna. Hormatly vatandaşlar, şu gün biziň temamyzyň ady halkara ýagdaýyň Türkmenistana bolan täsiri. Nähili? Şu gün men bilen gepleşige ine Demokratik Güýçleriň Koordinasiýon Centrynyň ýolbaşçysy Muhammed Döýüz gatnaşýar. Muhammed aga, salam aleykum. Selamünaleyküm Murat ağa, selamünaleyküm vatandaşlar. Hoş geldiniz Muhammed ağa, hoş geldiniz hormatly Hoş bulduk. vatandaşlar. Yine temamız başlamak Muhammed ağa bir näçe videolarımız var. Şu videolardan başlaýaly. Bu. Biz hormatly vatandaşlar diňe Türkmenistanyň içi däl, daşy däl, umumy bolup geçen wagtlary size aýdyp düşündürür. Egerde soruňyz bolsa ýa egerde maslahatyňyz bolsa kommentariýa ýazyp bilersiňiz. Başga da egerde başga temalar açmaly bolsa biziň ýani şu videoň aşagynda kommentariýa ýazyp bilersiňiz. Biz şu temalar boýunça da ýürütip çykyşlar ederiz. Biziň esas maksatymyz size syýasy düşünjeler bermek we dünýä garaşlaryňyzy giňertmek. Ine gelin birinji video seyredelim Muhammed ağa. Ya bir minut. Ine şu ýerde bir Türk biziň ýoldaşymyz bir çykyş edýär. Şonu dinläp görüň näme diýär. Esselamun Güzel Türkmenistan'ın çok kıymetli ve değerli Başbakanı Serdar Meldi Muhammedov. Ben Sesi yok Murat ağa. Yine gelen akses. Ses yok. yılında sizin vatandaşınız da olan Elecan Abdullayeva Cengiz'le tanıştım. Ve 2018 yılında bir Muhammed ağa, ses gelýärmi häzir? Havayadır geliyor. Ha, onu başından dinlädi. Esselamun Güzel Türkmenistan'ın çok kıymetli ve değerli Başbakanı Serdar Meldi Muhammedov. Ben 13-11-1988 doğumlu Türkiye vatandaşı Cihan Cengiz'im. 2018 yılında sizin vatandaşınız da olan Elecan Abdullayeva Cengiz'le tanıştım. Ve 2018 yılında birbirimizi sevdik ve imam nikahına kıydık. 2018'den beri birbirimizi çok seviyoruz. Ve 2023'ün 12.04.2023 tarihinde evlendik resmi olarak. Daha sonrasında benim eşim Elecan Abdullayeva sizin vatandaşınız olduğu için Güzel Türkmenistan'a kendi pasaportunu yenilemek için ve evraklarını yenilemek için geldi. Kendi isteğiyle ve kendi dileğiyle geldi.
Ondan sonra biz 8 aydır eşimden uzağız. 8 aydır eşimden çok uzaklardayım ve çok mutsuzum. Ve kendisi de orada perperişan. Pasaportunu yeniledi, benim soyadıma geçti ve daha sonrasında buraya gelmeye çalıştı. Ne yazık ki Türkmenistan Migrasya Konsolosluğu'nda eşime Necan Abdullayeva'ya çıkış yasağı konduğu için Türkiye'ye gelemedim. Ve ben 8 aydır perişan. Eşim orada çok perişan. Yani 8 aydır onsuz ne yapacağımı bilemiyorum. Ben görme engelli, tüberküloz hastası yani bir vatandaşım. Ne olur bu feryatlarımı duyun ve bir an önce bana yardım edin. Migrasya konusunda benim eşime yani sizin vatandaşınız olan Necan Abdullayeva'ya evliliğin sahte olduğunu falan filan yani insanlar sahte evlilik yapıyorlarmış falan diye bir serzeniş göstermişler. Ama böyle bir şey kesinlikle yok. Benim eşimle bizim resimlerimiz var. 2018'den beri çektirdiğimiz resimlerimiz var. Evlendiğimiz zaman çektiğimiz resimlerimiz var. Hepsini size gönderecek eşim onların da. Ve ben bu videoyu gönderiyorum. Lütfen ne olur bizim feryadımızı duyun. Ve bir an önce eşim yanıma gelsin. Yani sizin de çocuklarınız var, sizin de eşiniz var. Siz beni çok iyi anlıyorsunuz. Oh, brother. Dedim. Ve bir an önce eşime Bunun toňra dinlemeli. Oh. Maksadı belli. Şu hakda Muhammed abi bir öz pikirini aýsaň, näme bolup geçýär şu zatlar? Gündem brother, men ştada 3 dada aýdasym gelýär. Birinciden aýtjak bolýandym, şunýanak meselele günne Türkmenistanlılar şoňa doşar bolup oturlar. Şu ýurdu Türkmenistan talap oturan adamlara tapawuty ýok. Sen Türkmenmi, Türkmi, näme ol düzgünü bolup öwrenen adamlar. Şol üçin bizim aktivistlerimiz şu düzgün bozmaçylary beýan etmek üçin öňe çykdylar. Özüm Türkiye devletinin içinde bir tohur aktivistler dörediler. Şunýanak problemaları aýtmak üçin. Türkiye devleti şu meseleleri çözmek için Türkmen devletine basyş etmegine derek bizim aktivistlerimiz zor bilen tutup azar verip ogurlap büýdürgünçilik edip Türkmenistan'a uğrattılar. Iýmenne şu bizim aktivistlerimiz Türklen meselesinin Türkmenistan'daki şolan hak hukuklary bozulmagy, bir Türk diplomatynyň koronavirusdan ölenligini, şu taýdaky şoförlüň çekýän kynçylyklaryny beýan etdiler. Şu taýdaky Türk biznesmenleriň doşar bolýan kynçylyklaryny beýan etdiler. Ýöne Türk devleti tersine bizim aktivistlerimizi gollamaga derek şolara karşı uruş elan etdi. Şol üçin inni günne şunýanak mesele Türk grajdarlary şoňa doşar bolup oturdy. Bir adam hüwäs bilen, umit bilen toý etýär. Durmuş gurýar. Şo bilen baktly boljak bolýar, bile ýaşajak bolýar, maşgalasyny döretýär. Maşgala bir hormat goýulýan mukaddes zat. Bir haramzada edenetdiligi bilen bir adamyň durmuşy bozulýar. Şu dine bir mesalle müňlerçe şonýanak mesal bar biz hemişe şonu aýdyp gelýär. Müňlerçe, yüz müňlerçe Türkmenistanlyň maşgalasy bozular. Dine birde, ikide, onda, müňde. Yüz müňlerçe Türkmenistanlylar Türkiýede kul bolup berler. Vatandaş, ildaş. Bir Türk birliklerini döretecek diýerler, ola sizin aladaňyzy edene Türk garyndaş. Seredin. Erdoğan Türkler için bir mesele etjek bolanak. Türk diktatörleri bilen bilelikde bütün Türk milletini, halkını talajak bolýar. Şol üçin siz meseleňizi çözjek bolsaňyz o haramzada yüzlenip oturma. Siz gidin de Daşary işler ministriniň öňüne şo taýda çykyş et. Şolara yüzlen. Ey bizim pulumuzu alıp oturan adamlar, bizim nalogumuzu alıp oturan adamlar, bizim hakkını tutan adamlarımız,
siz näme etýäňiz, niýrat etýäňiz. Näme üçin türkmen aktivistler tutýaňyz diýdi, şolara fora berin. Şolardan sonra Türkmenistanyň edenetliginiň öňüne näme üçin geçeň zat diýdi. Men şo watandaşyma aýtjak bolýanlarymyz şol. Şol üçin biziň halkymyz ýurdun ütgetjek bolýar. Size de gowgular ýana, özümize de gowgular. Sağ ol Muhammed ağa, benim bir goşmaça aýtjaklarymma, hormatly watandaşlar, biziň bir topar grajdanlarymyz Özbekistanyň aýal alýarlaryna Daşow, Çäjow diýil vilayetinde Özbekistana aýal maşgalaryna ýa-da Özbekistana çykýarlar. Şonuň pasport meselesi, şonuň ýa-da zaks meselesi, şonuň çağlyň metrikleri, şahadatnamalary bir topar problema bar. Muhammed ağa dogry belläp geçdi. Şo problemalar günle çözülmeli, onu şolup çözülenok. Açyk ýatyr. Näçip men öňüme aýdyp gelýän Türkmenistanyň hökümet ýok. Hökümet diýip ol adamyň öňüne çykyp el çapyşyp arkada terdar diýip gelip görenler ol ýok hökümetiň ýanky ýallaklary. Onanyň şu hökümet inter Türkmenistanyň problema düzeltgerenok. Problema diňe dürelýär. Unutmaň şu zatlary. Şoň üçin Türkmenistanyna ne protest bolýar, ne nägilin aýt bolýar, ne ýa hakyň gorap bolýar, hiç adam et bolmok. Şular gorkujugyny Türkmenistany, ýa-ni Atalogul, Türkmenistany MHM polisiň üstünden dolandyrýar. Şoňky günde Türkmenistan MHM polisiň üstünden dolandyrýar. Prokuratura, waýanlara goşulan köplenç prokuratura suwtda boldy. Şu 4 tane organ Türkmenistan dolandyrýar. Normalde Türkmenistanyň hojalyk ministrlikleri, ýa sosial ministrlikleri, bilim ministrlikleri Türkmenistan dolandyryp bilim berip üstürmeli. O zatlar näme bolsun sebebi? Bular hemme zatdan gorkýar. Adamlar üç başlata gorkýar. Köçede ýa birleşip başlata gorkýar. Sadaka edip adamlar üç başlata gorkýar. Adam başga adama bir sadaka diýip kömek et başlata ondan gorkýar. Hemme zatdan gorkýar. Bular östmedi. Bular Türkmenistanyny üstürmedi. Şol Atalogul Türkmenistan diýen gawra sokar. Indi men Türk biziň ýoldaşymyzy ýüzlenjek bolýanlar. Ýanky çykyş eden. Ine adna bilemok uğurly. Ine şu adamy ýüzlenjek bolýan. Muhammed Ardat dogry belläp geçdi. Siz Türkmenistanyny adalatlyk gözlemäň. Biz onu gözläp 33 ýyldan bäri gözläp tapmadyk. O mümkin näme? Türkmenistan bir adalet döwlet. Türkmenistan bir tane adam üçin gurulan döwlet. Onun arkada diýeni bir tezzap öz şäherini gurup ýörüp, maşgalary dağıdyp ýörüp Türkmenistan içinde gelip ýören bir adam. Gurbanly Berdimuhammed. Onun oglam men kakamy ýoluny ýöretjek diýip, onun bir Putinin iti. O ýerde siz hiç wagt adalatlyk, kanunçylyk dilep bilmersiňiz we alyp bilmersiňiz. Siziň bir ýoluňyz bar. Olam Türkiýanyň daşa işler ministriniň ýanyna baryp ýazylyp, şo ýerde öz haklaryny talap etmeli. Şo ýerde daşa işler ministrine haýyş etmeli. Bize kömek edin, biz maşgala bolup ýene ýanky ýaşajak kömek edin. Türkmenistanyň prezidenti hiç wagt türkmen halky üçin hiç zat edip görenok. Başarsa baglyar. Şoň öňüne geljegini hemme zat baglyar. Mümkin näl o bir kezzapdan ýanky adalatlyk forma mümkin näl. Hiç wagt bolmaýar. Şoň üçin egerde maşgala bilen birleşik bolsaňyz, daşa işler ministri bar, birinji. Olam egerde nimetmete, onda suwda ýüzlenmeli. Şol halkara suwdlar bar, şolara öz adwokatyna ýüzlenip, Türkmenistan hökümetiniň jogapkärçiligi çekmeli. Başgalaçy ýok. Ine legalny ýoly, diňe şu Türk gardaşymyza däl, beýleki döwletlerden Türkmen maşgalaryny alan ýa-da Türkmen oğluna çıkan adamlar ine öz haklaryny Türkmenistan daşyna gorap bilmese içinde gorap bolunok. İçinde öz görgüli maşgalalarymyza haklaryny gorap bilemzok. Şoň üçin daşyna haklara ünsen beren okma bular. Bular iksany kezzap Türkmenistany basyp alan, Niyazwy öldürüp Gurbanly Berdimuhammedow gelip Türkmenistan basyp aldy. Basyp alan adamlaryna türmeye atyp ýitirdi. Ine bir kezzap. Şoň üçin Türkmenistany diňe şu ýoldan ýanky Türkmenistany öz maşgalaryny diňe şu ýoldan çykarmadan başga ýol ýokdur.
Murada maşgala şu gün gerek. Maşgala erti gerekke. Onu suda bağlamaydı. Bir Türkiye'de hem bir mümkünçilik var. Bir Daşarı İşler Ministerliğine basış etmeli. Ardan yat. Bar cevap vermesele şoň önüne otur. Türkiye'de adat metbuatla var. Şolara barda ait ardını. Koy bütün dünya paş ettirli. Koy Türkiye devletinin diktatörle bilen bilelikle Türk milletin talayarlarını ayıtsın, beyan etsin. Yoksa hiç sebep yok. Türkiye devletinin Daşarı İşler Ministerliği şuna çelin Türkmenistan'ın edenetliliğinin önüne gözünü yumağına ya da Türkmenistan'ın bizim aktivistlerimizi Türkmenistan'a uğratmağına sesini çıkarmayarlarını. Biz Türkiye konsolluğunun önüne vardık. Miting kurnadık. Bize söz verdiler. Biz meseleyi çözecektik. Bir yöne cevap vermeyen kaçık gelip böyle. Sebebi ola da şu cinayetine dahil. Şol için mani arzu bilen çözüp olmaya. Dine Türkiye halkı konstitusiyon beren pravası boyunca barmalı Daşarı işlerinin önüne miting etmeli. Jurnalistlere aytmalı. Şonu bula hareket et ya. Yoksa sesini çıkarmaya. Pul alıp oturan adamla sesini çıkarmaya. Ağlayarlı, guymayarlı. Şehitler ve maşgala bozuluyor. Sen hem eğer öz maşgalan bozulmayanını isteyen mi oldun? Maşgalan saklayacak oldun. Onunla bizim diyenmeden. Bar Daşarı İşler Ministerliğine. Jurnalistlere interview ver. Maşgalan için görüş. Sizin önünde bir cinayetkarlı var. Öz halkını hiç daha da saymayan, adamı hürmet koymayan, bütün dünya bizurlarını bozup veren, dine Türkmenistan talap, ortayadım oligarklarını beri oturan adam var. Şol için etmeli daha da şol vatandaş. Doğru diyorum Muhammed ağam. Benim koşulayan diğerine attığımda şuun maşgala gerek, şuun başlamalı. Şuun eyyem görüş başlamalı maşgala ertiye koymalılar sebebi. Şu mesele dine basışlar, medya basışlarının üstüne çözülüyor. Dine hükümetlerin basışlarının çözülüyor. Sebebi Serdar ve Kurbanlı Muhammed'in yani kararlarını ya da onun isteklerini hiç kim durup bilmiyor. Türkmenistan'ın içinde hukuk din ağırlığı yok. Hükümetler yok. Kanun çıkarıcı, yerine getirici yani Suud hükümet, Kadet hükümeti yok. Bir hükümet var. Oğlum Serdar bilen Kurban berdim Muhammed. Başka da yok. Şoň üçin öz hakyny içinde gorap bolmak ne Suud'da ne Adalet Ministrliğine ne de cemiyet edarları var ya da ne de Adalet Media var o yerde yanıltırmak için hiç şart yok. Şoň üçin biz yine vatandaşımıza aýdýar, mass media, Türkiýe mass mediasy bütün dünya halkary gurumlary var ve Daşary işler ministrliği var. Daşary işler ministrliği size hyzmat etmeli adamlar. Sizin isteklerinizi kanunçylyk ýagdaýda berja etmeli. Haklaryňyzy berja etmeli. Şoňa ýerlenmeli. Muhammed ağa, indiki videoga geçelim. Geçer. Yine hormatly vatandaşlar, siz häzir ünsöpdiň görýänsiňiz YouTube'da hem ýerde Alepa ýa-ni Siriýada içinden uçurak oturdy. Alepa inni öňkü pastanslar diýede, ýa-ni başga bir tarapa geçti Alepa. Eger ýa-ni Başar Asad'ın tarapynda bolan bolsa, indi Başar Asad'ın goşunlary çykdy Alepadan. Gelin bir näçe videolar seyrederim, ondan biz şu bolup geçen dağıtlara bakarlarımızı verelim ve analizimizi edelim. Aziz birodarlar, yangi fathi bo'lgan Halab shahrida markazidamiz. Oddiy xalqqa mana Idlib shahridan non olib kelib, non tarqatyapmiz. Chunki jang sababli şu novvoyxonalar ishlamasdan non yetishmovchiligi bo'lyapti. Shuning uchun oddiy xalqqa mana bunday birinchi yordamlar ko'rsatilib, bepul nonlar tarqatilyapti alhamdulillah. Halab shahrida yurarkanmiz, subhanalloh, xalqdan bir intervyu olmoqchi bo'ldik. Intervyu olaylik desak, xalq norozi bo'lyapti. Negaki bir hayvonni ham yillab bog'lab qo'ysangiz, qo'yib yorib ozodsan desangiz ketgani unamaydi. Chunki bog'lanib mana bunday zilli, xorlik hayot ko'rganim qoladi. Endi xalqni ham to'g'ri tushunamiz. Chunki shuncha yillab zolim Bashar Asad zulm qilib kelgan va bugunga kelib ustingdan tog'utlar ketdi. Sizlar ozodsizlar desak,
ishonishmayapti va intervyu berganim qo'rqyapti. Chunki ertaga yana bir holatlar o'zgarib qolsa, bizga qattiq zulm qiladi deyapti. Ya'ni xalq holatini ham to'g'ri tushunamiz. Shuning uchun aytamizki, jihod maydonida yurar ekanmiz, 100 yillab asir bo'lib emas, bir lahza ozod bo'lib, haqiqiy rijol bo'lib, Allohgagina itoat qilib yashashlikka nima yetsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Yine Muhammed ağa, gördüğünüz hozirgi videoni Özbek diaspora ya Özbekistanla çörek paylayan nimede? Yani Aleppo'da. Bundan bir necha oy avval mana bu qiz Şunu komentar etseniz. Komentar etseniz. Böyle burada bir gendatta hiç vakt halkı zor bilen taklap bulmuyor. Ortaya İran bilelikte Başar Asad'ın bu işleri bilen 4 yıl bundan önce şu Halep şehrinin var ya dolu uniştajat ettiler. Bambi dedi biz bozna şuları kovacak olun. Halk mirne çıkan halkı dine yurdunu geçirecek olan adamlar kırdılar. 4 yıldan sonra yeni evlilik geldiler şu. Yeni evlilik geldiler şu da. Yine de şunu doğru alan adamlar utanmayarak kaçıp gittiler. Şunun korkudan kaçışını görmeyeli gen ağaların videolu yedik. 2 tarafın içinde aldılar şu Halep diye en ulu şehrini. Tenagat şehrini Suriye 2 tarafın içinde aldılar. Ne için? Halklarda hükümet öz halkını ravi saklap bilmedi. Kıyınçılıkların çözüp bilmedi. Ola 2 tarafatta oturuyor. Yöne vaktlayınca yatılanına beğenip görmeliler. Bir mesele. İkinciden Murat Ağa gör Türkiye'de binlerce imigrantlar Orta Asya'dan, Türkmenistan'dan, Tacikistan'dan falandan var. Bir yerde şu Özbekistan devleti Türkmenistan fikret ya o öz yurdun parakat taklav otelini yani. Yöne haberleri yok. Doğru bilen taklandatları başka yerden şu halk ilacın tapmanı yol göde bir tavır ekstremistik toporları koşuluşup böyle. Onu göde Suriyen içinde Özbeklerde neyse tanıtı var ben gördüm videolarına. Şu bir yeri senin koyanımız. Şu tak gidip sol ekstremistlere koşuluşup Suriyen içinde eline yara alıp görüşmüyor. Tacikli var. Hükmen Türkmenli de vardır. Şu an Türkmenistan'ın grajdarları Türkiye'de dokümente yaşap veriyorlar. Onun idinden Türkiye polisiyası, imigrasyon üslubucu iyidirlap bir oları fikretmesin Türkmen devleti. Ola da şu tak koşuluşmar mukadim. Ola da hükmen şu tak giderler. Türkmen devleti nece halkını katı kıssa, aktivistler yani beğenip olur türmeye varsa o kaptarlan ekstremizm yapıyor. O kaptarlan sonra yara kalıp Suriye kömek eden toporları onun bunları kömek edip bunlar Türkmenistan'a yararlı olurdu. Şolun hiç gurrumsuz şöp yok şunun. Şol için Türkmenistan dargat yağlı şu karamdardır. Öz halkına mirni parakatçılık kanun yol bilen öz meselesini çözmeye köşeye çıkmana ruhsat vermediler. Aytmağa ruhsat vermediler. Aktivistlere ruhsat vermediler çıkış edip meselesini aytmağa. O zaman ekstremizm ediyor. O zaman şu karamdardalar kaçıp gitmeli oluyor. Şun kun Başar Asad nereye gideceğini bilenler, ne edeceğini bilenler. Hem yerde Kur'an portretlerini, heykellerini ayın aşağına defelediler. Muhammed ağa, men yine bir neçe video koyayım. Şu Aleppo vardı. Aleppo'da hormatly vatandaşlar men gıyt haydayn Aleppo'da 4 günden 3 günden beri ütköşkür bolup başladı. Basar aşağıdan goşunu Aleppo'dan çıkıp gitti.
Bashar Asad niye dediğini häzir belli bir yeri yok. Damask'ta mı? Niye dedi? Damask'ta Moskva ayıptı, oradan geldi deydiler. bellisi yok tek. Hiç yere çıkıp komentara beren yok, bellisi yok. Gelin şu videoyu seyredelim. Bir minut. Birozdan so'ng Allohning izi bilan mujohid birodarlarimiz mana shu zirhli texnikalarda bosqinchi Rus, Eron jangarilarga qarshi va Asad rejimi jangarilarga qarshi jangga kirib ketishadi inshaalloh. Va mana shu soatlarda biiznillah mana shu zolim Bashar Asad rejimini qamoqxonalarda tajovuzga uchrayotgan opa-singillarimizni va ustlariga bombalar tashlanib qatl qilingan musulmonlarni qasosi olinadi biiznillah. Albatta nusrat Allohga iymon keltirganlarnikidir. Indiki videonu seyredelim. Asad Han Şeyhun diyen şehri 2019 yılda yer bilen tekildi. Bir topar elit rayonun adamlar şöyle yaşayandı. Şonu yankı Rusya kömek sorap, Rusya raketlerini bombalap yankı hem adamlar kırdı hem de soyurdu. Şehri yıktı doğru. Şu şehir var, Beylek şehrim var. Yani. Bayramçıları diye yani Bashar Asad'ın koşulları şehirden gittiler. Sonra bayramçıları diye halk bol. Yine de ben yalnız videonu görüp menden unuttum. Şöyle 2019 yılında Han Şeyhun diyen Suriyan bir şehrini Bashar Asad ile Rusiyan yani güçleri Suriyalı nime diyorlar. Yerden tek diyorlar. İndiki videoda seyredelim. Yine hürmetli vatandaşlar. Hem bir minut. Yine bir sonra bir minut video. Şunu da lütfen. То, что сейчас вы можете видеть, это не Донецк, это не Луганск, это не Украина, это Сирия. Это Сирия. Вот то, что вы сейчас видите, это все разрушения вызваны российскими авиаударами. Или же вы верите тому, что российская пропаганда говорит, мол, сирийцы сами себя бомбят. Вы в это сами поверите? То есть людям нечем было заняться, и они решили сами себя убить. Путем вот таких бомбежек. И этот район считался новеньким, и здесь люди жили хорошо, и это был элитный район. И вот здесь российская авиация просто решила сравнить эти земли с землей, вот эти территории с землей, только для того, чтобы эти люди подчинялись этому тирану Башару Асаду, только из-за этого. Почему бы вам не интересоваться судьбой мусульман? Почему бы, если вы считаете себя мусульманами, почему бы вам не спрашивать о судьбе мусульман, что с ними происходит? Вот, посмотрите, вот, российская авиация что здесь сделала? Под каждым этим домом люди погибали. Вот каждый из этих разрушений вызвали смерти людей, простых мусульман, женщин, детей и стариков. Почему бы о них не интересоваться? Почему вы все время повторяете пропаганду, тезисы от пропаганды Российской Федерации? Они врут, нагло врут, оболванивают людей. Почему бы вам не открыть глаза и хотя бы не... Yine Muhammed abi
köpüsi Siriýanyň ýerlerini bilen oklady gurköýeli. Ine Siriýa döwleti ünsürin. Siriýa döwleti, ine şu ýerde Eýran döwleti, ine Siriýa döwleti, ünsürseňiz. Eýran döwleti, ine de Türkmenistan. Gowjy gurköýeli Türkmenistan. Eýran bilen Siriýanyň arasynda uly dostluk bar. Eýran uly kömekler edýär Siriýa, ýani şol Blижний Восток diýilýär-de. Ýani ýakyn gün ortada şo ýerde öz siýasatyny Siriýanyň üstünden ýöredýär. Şo ýerde baýwyklar taýýarlaýar, pullary berýär. Häzir ine bir işgär, hökümet işgäri Siriýanyň nime? Eýranyň biz Siriýa halkyny gollar, Başar Asady gollar diýip men özüm barjak gollamana diýip ýa-ni oglan etdi şonu. Muhammed Ağa häzir size jikmejik gurun berer, ýöne ine uruşlar näýe gidip dur, şunu da seyredelim vatandaşlar. Ine şu Aliyepa diýen ýere ine şu ýerde. Şu ýerde powstancy diýär, ýani şu Başar Asadyň gitmegine güreşen adamlar ine powstancy diýär. Ine şu ýerde häzir Aliyepany basyp aldy. Aliyepany eger gowy seyretsek ine şu Aliyepa şäheri şu. Ýani şu Aliyepa şäheri. Ine şonu ýani doly adat çıkardılar. Şu tarafta da Kürtler var. Kürtler nimeti? Kürtler bolsa Türkiýe garşy Aliyepany Türkler kömek edýär, ýani arsalamany, adatly çıkarmany. Şonuň üçin Türkler, Kürtler ýani Başar Asady gollarlar sebäbi olar Türkiýe garşy. Şu ýerde bir topar siyasi ve halkara ýani gapgarşyklar bolup başlady. Şunu köşüşdirmek üçin uly diplomatik işlere geçirip, uly döwletleriň ýygnaklaryny geçip köşüşdiremeden şu ýerde Rossiýa şunun ýani şol uçastygy nimetmedi ýaly adatlyga çykyp şu ýerde paraşyk bolmady ýaly goşulyp Başar Asady gollap şu ýerde hemme betbaşlygy döwledýär. Diňe Rossiýada, Amerikada we Ýewropada we hemmesi näçip şunu hemmesi görüşýär. Men de düşünýän. Esas maksat ünsürin ne Ýewropa şol Arap döwletlerden ýeri üstünden turbo çekilip gaz gelmeli. Newt gelmeli. Katar we Saudy Arabia we bir topar döwletler bar, ýani Afrika döwletleri. Şunun üstünden geçip şolara iltämete Eýran üstünden eltip bolmak, şunun üstünden geçip turbory eltip ýani Ýewropany duruşuna Rossiýa derek Ýewropa şu Afrika döwletlerinden gazy newdi eltip enerji eltip etasy Ýewropa bazarlaryna valyuta alıp Arap döwletleri ösüp bilýär. Bunu ünsürseňiz ine men size görkezeyim. Bunu ine Rossiýa, Rossiýanyň çekilen turbolary bar. Ikinci turbo çekildi bir ýerden, bir kan turbo çekildi, öňkü turbolary bar. Şu Ýewropanyň bazarına eltip öz gazyny satyp öz büdjetini dolandyrmagy. Sebäbi Rossiýa Türkmenistan ýaly diňe benzokolonka. Esasy ýani enerji resursyny satyp baýýar. Şoň üçin Rossiýa Başar Asad terekkä Rossiýa her dadyr şu ýerde betbaşçylyk bolur ýaly her wagt. Şu turbolar çekilmedi ýaly. Ve şu turbolara ýani Başar Asada kreditler berýär. Şol ýani международный proýektde goşulmaly sen beklemeli, gerek bolsa sen rejimini saklaly. Bir topar ýani hereketler edýär. Bolmasa Başar Asad hiç nimetine de gerek yok. Dine iqtisadi öz bähbidi üçin Rossiýa görüşýär ve diktator boldy. İki adut ýaşardy. Şoň üçin bir koyun vatandaşlar şu arada Muhammed Ağa size ýani jikmejik gurun berer. Muhammed Ağa, söz sizde. Näme bolup geçýär? Yani hayti görüşüyor ve hayti güçlerin arkasında hayti güçlüdür. Hayti devlet. Onu hiç nasıl etmeyeceğim. Birinciden şunun bellemelidir. Yani 11-nji ýyllarda şu Bahar revolüsiýasy başlatdy. Şu nemeden Tunis'ten başlady, soň odan Egipt'e geldi, soň Siriýada halk näçe ýyllar şolary kötäp beren diktatorlardan dinmek üçin mirni protestlere başladylar. Mirni protest, ödem şol kanun boýunça dünýädäki hemme bar normativler boýunça köşe çykdylar, ýaşlar hemme şäherde. Sebäbi Siriýede
Başar Esad'ın maşgala eýen 50 näçe ýyl bäri şu tap höküm türýär. Halk narda şolardy. Onuň halk tofor umydy bilen ýurdu ütgeçjek bolup bir tofor ütgeçlikle girjek bolup köçe çykdylar. Ýöne Başar Esad olary parakatçylyk mitinglere ruhsat bermäni olar gyryp başlady. Näçe halkyň öňünde dursaň, halkyň içinde de eýen bir tofor adamlar radikallaşýar. Başga ýollar bilen görüşmän uğruna düşýär. Şol ýanagam Siriýede boldy. Siriýede bir tofor köçe çykan halklar, gyrlan halklar maşgalasy garnaşlar, dogan garnaşlary, saratnikleri eline yara galyp başladylar. Bir Siriýen Irak bilen goňşy bolmagam on uly betbahçylygy getirdi. Sebäbi näme üçin? Sebäbi Irakda Amerika Irak'a çolandan soň bähsile, yani esafi ýurt dolandyryp oturan Saddam Hüseyin döwrüne partiýaň agdalary hukumetden çetleşdirildi. Olaň hiç ýyl hak hukugy ýok. Sünniler Irak'ın içinde kemdidilýärdi. Şol üçin Saddam'ın döwrüne hukumetin içindäki işleýärler, wayenny начальниклар, spesslujbalaryny işleýärler zatlam Siriýen içindäki bulaşykdan haýyrlanyp şolara goşuldylar. Şolara goşulyp şo taada Daesh ýanak toporla döremeline sebäp boldy. El-Kaide de geldi. Siriýanyň içine ondan İgil döredi. Yemen hem Irak'ın bir tofor yerini alırlar, Basra şäherine çellin, hiç ýyly nemesi alırlar, uly şu taada öz hilafatyny döretdiler. Nemede Türkiýede şu momentten haýyrlanyp şu döwürde Egipte Ahwanul Muslimin hukumete gelipdi. Ahwanul Muslimin Erdoğan'ın en yakın saratnikleri. On özüm Ahwanul Muslimin'den. Onun kellerine de bir ideýe geldi. Şu atla bir moment İslamistler gollap Siriýanyň alayly ta Egipte çellin, onun bizim halafatymyzyň eline bolýar, bizim wilýanýamyzda bolýar diýip Türkiýede giňden gatnaşdy şu herekete. Başar Esad aýyrmagy. Ýöne şu herekette İran bilen Orsiýadyň goşulşmagy balansy ütgetdi. Orsiýet öz güýjüni görketmek üçin hemme güýjüň haýyrlaryny halkyň garşyna hereket etdi. Ýanky görketýän videoňam şoň biri şol. Wagnerçiler şu tap uratdy. İranam dürli toporlar döretdi, Şiye toporlary. Fatimiyun neydi, Zeynepiyun neydi, bunları bütün Şiyeler Pakistan'dan, Afganistan'dan pul verip getirip Siriýanyň içinde dürli kunjeklerine yerleştirdi. O gaptallarynam Livanna, Hezbollah hemme güýji armiýasy bilen İranyň yktyýaryny ola da geldi, Başar Esad'y gollamaga Siriýanyň içine geldi. Şulaň hemmesi birleşip odan gelile ýanky hereket etýänler hem Amerikalı zaptam İgil'e karşı göreşi bilelikde ıglan edip İgil'den dinlik diýdiler, olar aýyrdylar. Soňdan Astana'da, Kazakstan'da saglaşenýe gelip bir tofor saglaşenýelere geldiler. Şu saglaşenýän esasyny Türkiýe öz interesini gözeňde tutup granitsada bir buferny zona döretdi. Otak Asvabaditilni armiýa Siriýany Türkiýe ýakyn Türkiýe wilýanýatynyň aşandakileri granitslarda yerleşdirdi. Ondan soň bir bölegi İslamistler, ola Al-Kaida'dan aýrylan, şu wagtga häzir El-Tahrir el-Şam diýen, Hizbul Tahrir el-Şam diýen toporlar şola yerleşdi. Bir gapdalanyň Siriýedäki Kurtler ola da ayağa galyp, ola da öz ýaşaýan ýerini, öz ellerini aldylar. Türkiýeň gorkýany Kurtlerden. Hem Irak'ta Kurtlu öz başdak bolup oturýarlar, bir öz döwletleri var, hem Siriýanyň içinde. Bular da göni öz bilýänýäsini Türkiýedäkilere edip bilýär. Şol üçin Türkiýeň gorkýan dady Kurtlaryň güýjelmelinden, olaň bir bölümünden.
Inni İsrail meselesinde 7. Oktyabr'dan son İsrail hemme gücünü yığınıp İran'ın döreden Hamas toporunu dolu dargattı Gazada. Hezbollah'ını paşti praktiski dargattı. Hemme yararlarının 70%'ini göçürdü, aldı. Kadroy ofisyerlerini öldürdü. Yol başçılarını nece pakaleniyetini eyyem Nasrullah'dan tutta ornatarlı hemmesini öldürdü. Livanın içinde inni Hezbollah'ın gücü yok. Bir bayenizir bunu topor hükmünde. Yanam İsrail bilen Hezbollah'ın arasında saglaşaniye oldu. Hezbollah inni granitsadan 30 kilometre İsrail'in granitsiyetine gelip bilmeli. Şu tayının kontrolünü Livan'ın armiyasına hem onun armiyasına vermeli şu tayının kontrolü İsrail'in islenlik vakti eğer padizeravat etti Hezbollah şu tayda güceliye girip raid geçip şoları uniştaja etmeye hakkı var. İnni Hezbollah dargadı. İran vilayaniyetini hem Suriye'de tevavi İsrail Suriye'deki İran'ın bazalarından dolu uniştacat etti. İran güçten kaçtı. Hezbollah'ın gücü yok. O kaptanın ortadan Ukrayna ile uğraş başlandığından sonra o tane bir topur öz güçlerini çıkardı. Wagner dargadı. Wagner Putin'in karşısına gitti. Olam önkü gücüne de. Şol için Suriye'de bir moment döredi. Yankı Hezbul Tahrir onun neme asabadiyetin diviziyoniye Suriye birleşip öz hareketlerini, hücumlarını başladılar. Bunu da gördü. Güçten kaçan Başar Asad, Amray'dan kaçan Başar Asad, halkın fiillerine münasip bulmadı. Başar Asad'ın armiyası kaçıp başladı. Hiç yerde şulara karşılık görkedebilmediler. Bunu iki onun içinde halbuki en ulu şehirlerinin biri, ikinci Prizvostveni Center, Suriyanki, şunu eyyem iki dağıdın içinde alırlar. Ortayadan bazasını alırlar. Yani samal neme vertolyotlarını, o protivazdushni nemesini, şolarını alıp turatlarını görkedi otaydılar. İnni şu atlam Demeş tarafa hareket başladılar. İnni şu tane bir tofor gümerli var. Mesela şunu Türkiye yükleyenler, Türkiye kömek yaşaları şu tane aliyadı. Onu hiç kimse patvirciler edip bilenek yöne bulmağa mümkün. O zaman İsrail etti diyorlar. Yöne İsrail'im etmek mümkün. Sebebi İsrail'in maksadı İran'a çemeleşmek İran'a. Şunun için Suriye'deki İran'ın güçlerini dolu uniştacat etmekle. Şolardan uniştacat edip bilse, o zaman Irak'takilerden hem dini bilse İran'ın taşına geçiyor. Şunun için İsrail'in hem şu meselede zaintereson bulmağı mümkün. Sebebi 18. 17. yıllarda İmenle Hezbol Tahrir'in yaralan adamlarını İsrail Cevlan bilendiklerine balnitse vurup şoları leçid edip göveriyen eken. Şunu hem videolarım var, dağıtlarım var. Şol Hezbol Tahrir'in neme bilen, Şam bilen İsrail'in bir tofar aragatnaşıklar badip gümen ediliyor. Yani bazı subutname de var, ön bareken hediren bulmak mümkün. Yöne İsrail'a Başar Asad kavmiye tədə gelecek ki ne belli İslamistler toporu amatlı mı? On hadir bellisi yok. Hem mekşem şuna samneniye bilen terediliyor da. Tabi Başar Asad hiç vakit İsrail bilen uğraşmadı. İran neçe gelip yan yakınlıkta delegasyon uğradı. Başar Asad bilen gepleşti. Tenem kömek etkel İsrail'e çözüyle yol aç, Hezbollah yara gövreyil falan diyenle de şuna Başar Asad boyun bolmadı. Şol için Başar Asad'ın bolmağı İsrail'e kendi yanı yok. Yöne Başar Asad İran'ın vilayaniyetinden çıkıp bilene şol için İsrail korkuyor. Şol için İsrail'in şu meseleni hem zaintereson bolmağı mümkün, hem o kaptandan korkmağı mümkün. Yöne gurrun nemeden ibaret
ve de İslamik diktatör näçe men güýçli diýersin. Iň soňunda şun ýanaklat bilenim guturýar. Ýury dargatýarly uňuşdaja etýär. Şol üçin biziň halkymyzdan bir häzir ýurdunyň parakat taklaýar diýip begeni oturmasynlar. Müň parakat taklaýany halkyň setin çykartman zor bilen taklaýar. Olan wagtlaýynça. Şu näçe halkyň basyp başlasa, gysyp başlasa, şonça da ekstremizm toporla ýurdun içinde güýjelýär. Sen Türkiýedäki 1 milyona goloy Türkmenistanly dokumentsiz kul bolup ýaşap ýören adamlary hiç wagt saklap bilmersin. Olaň öňüne de geçirilmersin. Ola da ýol gözleýärler. Näetdir? Şo betbahtçylykdan diýin boldy. Eger şolara kanun esasynda öz arzyny aýtmaga ruhsat berilse, ýurdun içinde siyasi üýtgeşikle parakatçylykly geçýär. Ýöne näçe gysyp bersek, ola Siriýa ýanak näme edinem bolsaň hemmesi dargyýar. Murad aga men nimeçekler. Doğru. Hurmatly vatandaşlar, benim öz düşündüşüm bereň Muhammed ağa dogry belläkmiş temelady, goşardat ýok. Ýene bir karta terdelim, ne terdim. Şöyle, ine gyzyl bolan ýeri Başar Asadyň ýa-ni hökümeti. Ine Sariýe bol bolsa Kürtleriň, ýa-ni Kürt diasporanyň öz bulun hökümeti we şolar dolandyrýar. Ine şu ýerde ýa-ni Pastans diýilýär, şu gök. Ünferin ýaşlar. Pastanslar diýilýär. Şu ýerde uruşlar gidip durýar. Ine şu ýerde ünferin men ýene de bir gökdeýin. Şol ýaşlyň şu ýaşlyň tapawy bar. Ünferin şu ýerde ummerine opozisiýa diýilýär. Ine Muhammed ağa dogry bellek geçdi. Ünfer teretsek eger bir minut men gökdeýin şu kartany. Yalnız kartany goýdum berýte. Ine şu kartany terdim. Ine 2010-njy ýylda, 2011-nji ýylda Arabska wesna diýip ýa-ni bir topa rewolýusiýa boldy. Ine şu rewolýusiýa şu ýerde başlady. Ünferin Marakeş, Aljer, Tunis, Liviya, Egipt. Şu döwletlerde, ine şu Arabska wesna diýip ýa-ni bahar aýynda başlan rewolýusiýa bir halk galyp başlady. Men ýalňyşmasam Tunisden başlady, şu ýerden gitdi hemmeti. Aljer'e geçti, Marrakeş'e geçti, Libya'ya geçti, Egipt'e geçti. O zaman şolam Siriýa bardy. Şu ýa-ni Spoçkadan. Ne Siriýa barana baktı, şol Başar Asad Putin'e haýyş etdi, güýç aldy o ýerden bu ýerden we şol protestantlary şolara garşy güýçlüň şol ýok etdi. Ine ünferim şu karta. Ine Muhammed ağa doğru ideýany aýtdy, menem şol ideýany gollaýan, benim şonu pikir etdim. Haçanla bir döwletdäki bir halk öz azatlygyna göreşip, şu rejimden doýup göreşip başlasa, onam hökümet basyp, urup, öldürüp ýok etse, liderlerini ýok etse, ýa-ni şonu basyp ýatyrsa, onu ikinji güýç dörýär. İkinji güýç radikal güýç dörýär. Radikal güýjüm bar, din uruş bilen ýol almany isleýär. Başka ýoluň ýokdugyny görýär. Başgaça ýa-ni professional bilen, diplomatik bilen, kommunikasiýa bilen hiç kanun gorap bolmak, dine eline ýara almaly diýip radikal güýçler emele gelýär. Şu radikal güýçler emele geldiğinde hökümet suratda radikal musulman bolsun, başga dinli bolsun, o radikal gurumlary öňüne çekýär. Ya da şu ýerde bir radikal musulman gurumasy, ya radikal başga bir din gurumasy dörýär-de şolar mundan meter ýa-ni şu ýerni Siriýadan beter edýär. Şoň üçin men her wagtdan diýen, biz halk bilen agbyr bolup etmeli. Şular, şu ýa-ni çalşyklary birinji, ikinji hökümet eger akıllı bolsa, hökümet egerde ýugurdy pytrajak bolsa, ya da dialog tapmaly opozisiýa bilen, ya da halk egerde bardy galyn bolsa boyun almaly. Bolmasa şular Siriýa getirýär. Halk däl, şular Siriýa getirýär. Näýli? Putin aýdýar, Putin bombalap başlaýar, Putin ýok edip başlaýar, Türkmenistan Siriýa diýerler. Onu halk eden ok. Hiç wagtdan. Halklar eden ok olar ýaly. Halklar öz aýlaryny ýykan ok.
onu yol boşu, şu diktatör yol boşu, halk gorlanok, şonda da yani gücü üstünden öz yerini elecek bol Putin ýaly arkadan bilmeli. Putin'in boşun ýerine ýatyrýar hemme lazım şöyle. Halkym ölür ýaly hemme de yani yok olur ýaly tek ýerlik diýär. Ine son Siriýa bolýar. Şoň üçin haçan da bir de Siriýa etjek bolýan diýseň, bir edem de ok Siriýany. Bir de adatdan bolacak, bir konstitusiýanyň etatyna ýatacak, bir kanunlar bozacak gel. Muny bozýanlar, şunky bunun atalogul ve şolar Siriýany ýatak bilýär. Bir ýatak bilemok, biz Putin'e gelmesek, gelmeýär Putin. Biz bilen gürleşmeýär. Ýöne şolar badat diýse, şu Türkmenistan'ın kontrolü saklamak için raketalardan, goşunlardan iýerýär. Putin kim? Putin raketalar, ölüm ve nasilye. Yani zulüm. Inni bir yere Putin var, bir baktlı durmuş kurup berdi mi? Ya baktlı devlet kurup berdi mi? Ya devlete investisiya edip şonu kaldık gördü mü? Elbette yok. Baran yeri dine raketalar, bombalamak, öldürmek ve yani adamların haklarını düğünden yani yok etmek. Yine Putin yani. Şunun için şu zulüm arkasında başlığının şu zulümdü, şunun etrafında şu zulümdü. Bizim esas maksadımız, biz ve sağda dilde düşünürüz. Bizim esas maksadımız şu zulümlerden dinip baktı yaşamak. Neyemçip biz kötülmeli? Neyemçip şuraya bağırtlarımız vaka, haklarımız orap benim de yok. Neyemçip şuraya bağırtlarımız vaka, daşarı işek yani işlemeli. Yani bunu yal olmalı, dokumentlerimiz yok, zahatlarımız yok. Neyemçip gününden şu hükümet bize bir tane karar kanunu çıkarman, bize kömek eder yani. Dine bize karşı kanunu çıkarıyor. Neyemçip şu hükümet MHM'nin polisi bizim üstümüzde sürüyor. Yani şu sorulara yarın komentariyada cevaplarını değil. Bir de çok gıdık. Biz size şu konuda Siriyan uçları neyden emele geldi? Neyemçip şu gidip dur. Başta uruşun manisi revolüsiya yani çalışmaları adatlı almak yönü sonlar bir topar daşınan güçler bu koşulan son. Bir topar geopolitik yani siyasetler başlanan son. Amerika bu tarafta, Avrupa bu tarafta, İran bu tarafta, Türkiye bu tarafta, Rusya bu tarafta, ondan sonra Arap devletleri karşı gitti. Yine şunu okudu, köşüştürmek için bir topar yıllar vererek diplomatik işleri geçirmeli, kommunikasiya geçirmeli, käbir yerlerde yani tutsak etmeli bir topar teröristleri. Şuraya mesela kıynaştı. Olam neymiş kıynaştı? Putin oluşup hem kırattı şöyle. Her Putin şu yerde iki tane maksadı var. Birinci diktatör toplamak. Bir diktatör dünyada kemelse on güç kemeliye. Onu birbirini kolluyor da. O zaman bunun diktatörün atası şu Putin. Çok olmasa olacak yok. İkinci, şun turbolar Arap devletlerinin Avrupa geçip alternatifine Rusya'nın qadını nevdin alternatifine satmadı yani. Ne şun yol bekliyor. Sebebi 20 yılla Putin neyme emir 20 yılla $100 qadi $3 yetirip Avrupa'nın elini toğuna bakara kaldırıp gazı satıp şu yerden pulları alıp şu yerde korrupsiya edip adamları da sağda adamları da korrupsiya etmeyen mümkünçülük var. Şolar uğru etti. Şolar bir 10 yılla kovu yaşadılar. Putin'in korrupsiya sistemasının esasında. Şimdi şu da hatta bu tordu olayım, şunlar da şunu arzu edip, yani çok ünlülerini arzu edip Putin'i ol yani. Yeltsin'de bir royalat olmadı da, Yeltsin oğurluk etmedi o royal maçtabına. O royalı yani uruşlar etmedi, kaytip uruşları indircek oldu. O demokratik yolu etti. Demokratik yolu ölçetmek katı kıyındır. Yani halkın yani düşünceli olmalı, siyasetçilerin düşünceli olmalı, aktivistlerin düşünceli olmalı. Bu bir akıllı yol, düşünceli yol, kıyın yol. Çünkü en anfak yol diktatör yol. Yani bir bas var ya, şu yolu öz saklıyor. Yani şu yol halk için en ervet yol. Yine kıyıtkaça düşünülecek şeyle var ya, ünferin yine şu yolda şu yani yaşıl nimede nimeler radikal Müslümanlar, radikal adamlar din uçmen çöp bolýan meselendi basmak gibi oturuyor. Şunun arkasından Türkiye'li başka güçlerim var. Türkiye'den başka güçler var. Şunlara yara veriyor, şunlara spesyalist veriyor.
Yine şu güçlerin arkasında Avrupa dur. Bular kanun esasında umerin opozisiya diye, yani kanun esasında yürüyecek opozisiya. Yine başına şunlar başladılar, onun şunlar kişilik kaldı. Müsörün olsanız. Hada radikalizasiya yani gidip başlattı. Bu tarafta da yine şu devleti paylaşıp, yani Kürt devleti, Kürt regionu emele geldi. Sonra devlet olup paylaşıldı. Yine bu tarafa yine Müsörün yani Başar Asad'ın güçle saklayan teritoriyası. Güçle hiç saklap olmuyor. Sen 24 saat 7 gün ya güçle saklap bilmek mi diyordu? Şonun için bir ayya Burvanlı Serdar Bermuhamed'in vakti geldi gitmeye sonra. Güçle saklap durur mümkün değil. Bir yıl saklarsın, 5 yıl saklarsın, ahir özünü nereden ürk kalırsın. Yine Burvanlı'nın yağdığı şu. Nereden yani katı okup yağdığı batağırlaştı sebebi opozisiya batış ediyor, halk batış ediyor, daş törekleri boğuşak gibi oturuyor diktatörler. Nimet çığırlanıp niye kıskanıyorlar. Yine Suriye boyunca şeyler muhtemelen başa uşak dağılımı olsa cemler yani. Ama şol inni Başar Asad'ın yağdığı nähilli bolur diye de inni şol ulu mesele. Men şonu Serdar'a da aytjak bolýarna. Ola 55 ýylla hukumetin üstünde duran adamlar öýdem bara bula ýanak akmagyndy. Öz güýçleri bilen gelen akylly adam. Biraz dünyada biraz Abraham Başar Asad. On ýanakda bu ýanak bir haramda adam diye bollar. O aydy oturan adamam da. Ýöne bir ýalňyşy näme? Halky güýç bilen taklamagy öwrenenna. Ön kakasam bir şäheri doğrusyny göçüren şu özüne karşı çykyşan eden adamlar. Bular mädir şu ýol bilen men taklarny pikir etdi. Ýöne görüp oty oňaran akady. Şol üçin mun geljegem hiç kim bilenak, özüm bilenak şonu kaçmaga yerim ýok hazırky wagtda. Şol üçin Serdar eger watanyny söýýän bolsa, eger öz çağalaryny söýýän bolsa, şuň kun bizim opşestwamyz, halkymyz radikallaşmaga bir ýol açmaly diskussiýa. Kakasına birinciden idalir etme. Ona görkezmenler. Ol ekrana çıktı adamlar razdıracağı ediyor. Ol adam, şu gören adam radikallaşıyor. Şunu gören adam. Şun ton gepleyişini, giyinişini, dağıtını görse adamlar radikallaşıyor. Vah falanın falanı denip yanından kaharını getiriyor. Şu bilenem radikallaşıyor adam. Şu ona ayırmalı. Onu başa ayırmalı. Serdar ondan bir gepleşige dağda yol verip yurdum içinde parti açmağa türmedeki oturan bizim aktivistlerimizin hemmesini boşaltmalı. Onları ekrana getirmeli. Aydın fikirini demeli. Toparlar döretmeye ruhsat vermeli. Yuvaş yuvaştan azat taylağı yol açmalı. Yurdu ütgetmeli. Şeyse halk için kadırını bilir eden işinin. Parahatçılıkla gider. İyi olmanı hiç kim hiç de demer. Dünyanın bir küncüğünde yaşar yürürler. Öz kardeşlerine de hiç de olmaz. Yöne eğer şunu etmese şun kun. Bizim opşistvamız radikallaşıyor. Şun kun bizim halkımızın içinde de İslamistlik köpülük başladı. Ve İslamistlik köpülmek neyme? Ve nereden gelip Emrah'da? Ve adam haçane bir bilmese o zaman bir ideya şolar biriktirip bilýär. Biz dedi en yakın ece kakamız musulman bolan biz musulman. Şol için musulman ideyasy biz yakınlaştırıp bilýär. Nitolky biz yakınlaştırıp bilýär. Başga musulman diýip bereli de köp. Dünýäň ýüzünde 1 milyar 200 milyon var. Sen eýýäm güýçli, eýýäm şoňa ýapyşdyň güýçli. O zaman şoň içinde radikal toporlu da köp. Seni eýýäm alıp seni verbovat edip eline yarak verip pul verip hareket ettirmeyene tayin toparladı köp. Devletli de var şuna kömür edecekler. Şol için şu yol en ansat yol. Adamlar radikallaşmaya yol açılıyor. Eyyem şu tarafa gitiyen. Yöne bir da tarih boyunca dine İslam meselette Hristiyanlı 2000 yıl şun tarihinden geçen. Şun 1000 yılını Hristiyan ruhaniyle devletlerin eğilçiliği şunun eline. Bütün halk şulara nalok veriyorlar. Halkı ediyerler şular. Yöne şol 1000 yılın içinde hiçbir halk şulardan hayır gören yok.
dindar hükümetten hayır gören yok. Ne on ne mileser diye var. Ola en kaytan beyleki adamlardan hem öz halkın ederler. Avrupa halkı, Hristiyan halkı şunun karşısında göreşip zordan şulardan orta asırda dinliler. Haçanan ruhani devletlerinden, dindar adamların devletten ayrılarından ondan diskusiya, halkın rolü devlet dolandırışını köpelip başladı. Neyse halkın dolandırışı, halkın fikri, halkın ornu, devlet dolandırışını köpelip başladı. Şonçata halk bakta ağatlığa yakınlaşıp başladı. Şunun için Avrupa'nın tarihinde esasi rol oynayan dindarları hükümetten ayırmaklığından başladı. Şol için revolütsiyalar şondan son başladı. Şol ideyalar ornaşıp başladı. Şol için gражданский государство. Ondan sonra ikinci etap şahlardan dinip başladı. Yani yurdu şahla voyenli naçalnikle ol yurdu bir yurdu zorla alan adamlardan dinip başlarlarından sonra Avrupa'da yeni ondan neme ötüş olup başladı. Şunun için İslam'da da şeyler. İslam 1400 yıl İslam'ın dörenli. Haysi bir İslam devletine şu yurtta halk razı oluptur. Bir yerini görkedim. İslam'ın özü, İslam diyektir. Eğer ben Müslüman diyeyim desen haysinden, Sünni mi ya Şiye mi? Şiye bilen Sünni birbirine düşman. Öyle ki 2 yıldan önce nemen Pakistan'da Şiileri kırdılar. Priyama kırdılar. Anlaşılan haysi Müslüman. Şiiyesi Müslüman mı ya? Sünnileri Müslüman. Haysi bir İslamcı. İnni biz Sünni dedik. Sünnilerin haysi biri. Biz şun taraftarı. Sünni mi? Sünnilerin Hanefiyeti mi? Malikiyeti mi? Haysi biri. Hanbeliyeti mi? Haysi birden şun. Buna da birbiri bilen düşman. Yani eğer Hanefi bolmadan Hanbelilerini öldürüyorlar, Vahabiler onu öldürüyorlar. Hiç haydi biz Müslüman deyip Kur'an'da şey diyedik. Hemmeden Kur'an'ı öngötürüyor. Hemme dindarla da Kur'an'ın tefsirini birbiri bilen davalı. Eğer şunu kabul etmeseler birbirini öldürüyorlar. İnni bundan sonra geleyli. Şun kun 1 milyar 200 milyon dünyanın yüzünde Müslüman var. Şunun neçe milyonu hicaplık ediyor. Hicapsızla da Müslüman var. Şunun tane 1 milyarda kolay. 1 milyarda kolay hem de açık gidiyor. Göne ol hacaplı bolmalı diyen o 1 milyarda siz Müslüman ne olur öldürmeli, vurmalı, daşlamalı rivayet yani. İnni yankı 200 milyon Hacaplı var or Saudi Arabiya'da. Ola gelip Jennifer Lopez'i getirip Mekkan kaptanına aydım ayttırıp verdi. Yalanışlap aydım aydı o. Videosunu bağdır Murad'a ben sana koyverdim. İnni şulan haydi Müslüman. Bir ahun gelip kıygırıp çıkış edip otu ayarlı diye karşını almalılar diye. Karşını almak haram diye. Kim karşını alsa diye ola cehenneme gidiyor diye. İnni bizim yaş oğlumuz Müslüman diyerler. Hayfi bir Müslümanlar. Şu ahunun diğerini kabul et yani mi? Hem Kur'an'a yüzlendi. Onunla hayfi Kur'an'ın gurrun gidiyor. Şol için bu dava, din davasını devlet davasına talmaklık ne doğruluktur. Bir adam, ananyan adam pak oluyor, muaddes oluyor, yönü Hudaya ananmalı. Bir Araplan düreden, dürürlü nemeler Kur'an'dan paniyatiyel tefsirleri ol hem yurtta bulaşıklık getirmeden başka getirene. Uruş getiriyor, kahar, gazap getiriyor, birbirini öldürmeye getiriyor. Şol için biz Müslümançılığımız yüreğimizde hem faraizi dinimiz yerine getiriyor, yöne biz on davasını devlet derecesine getirmeye. Mescitlerde okan burada. Şol için biz siyasi uyutkeşikliğe din davasını koşmalı. Şol için Türkiye'de de Atatürk'ün en eden zasluğları
dindarları hükümetten ayırarlığı. Dindarlı hükümete koşuluşmalı. Şunu edip bilenden son Türkiye'de ösüş yoluna gidiyor. Şu an gel Kanada'da, Avrupa devletlerine, Amerika'da en ulu derecede din adatları var. Yani hiç hayli siyasete koşulacağına. Siyasete koşuluşan adamla hakkına tutulmalı adamlar. Spesyalistler, islenlik vakit ayırıp biliyor. Yani dindar hükümete gelenler. Olmana değilseniz, men ayıracak olsanız Hudayın fermanının karşısına gideceğiniz. Hudayın kadabını doşar olursanız deyip halkı kaytam şu Hudayın beryan kadabını özleri veriyor. Şol için dindar hükümeti yakınlaştırmalı. Şurada iki dat var. Birinciden ben hem aktivistliğime de aytacak oluyor. Fundamentalizmden daşlaştırın, özünü daşlaştırın. Sebebi neyse fundamentalizma şu tarafa yakınlaştığınız bizim yurdumun ıkbalı aha Suriye olur, aha Irak olur, aha Libya olur, Afganistan olur. Yani eğer biz gelip öz hak hukukumuzu koruyup dünyadaki bar normativli boyunca köçe çıkıp kahar kadaplı talep edip başladık. Yurdumuzda siyasi ütköşükleri getirip biliyor. Yurdumuzda hükümet yol başçılarını islenlik vakti ayırıp biliyor. İslenlik ütköşükleri parakatçılıklı geçirip biliyor ki yurdum içinde. Şu an Gruzya taraf, şu tarafta hiç fundamentalizm gurrum yok. Halk köçe çıkıyor, saylağı geçiriyorlar, kahar kadaplı çıkış ediyorlar, çare görüyorlar, iyi meselen çözüyorlar. Bomba da yok, eğer Putin koşuluşmaz. Şunun için biz Putin dünyanın yüzünde en atrisatın rol oynayan, dünyanı normativinden çıkarayan, yurdu bambid etken Putin diye. Putin dünyada hem mezadın şerin tarafında duran Putin. Yani parakatçılıklı ütköşükler. Ol hem yerde boya ol parakatçılıklı ütköşükler hem işi ötüşe getiriyor. Biz şu dağın taraftarıyım. Biz şu yolla biliyorduk geçecek oluyor. İnni ben hükümet yol başçılarına, Berdi Muhammedlere aytacak oluyor. Olamam beyefendi şunla. Eğer yurt öceşmeni, halk kahara gazaba minmeni, fundamentalistler ötmeyen vaktinde yurdun içinde siyasi ütköşük geçti. Bu adamlar öz orundan tapar, eğer öz etken rolüne göre hem öz çağlarına korap bilirler. Şu an Amerikan ve 200 yılla prezidentleri var. Şu an bir prezidentini öldürüp durlar. Bir prezidenti kaçıp gidip başka yurtlarda yaşapıyor mu? 48 tane prezidenti hemmesi prezidentlikten gidenden sonra para kaçırılıklı gittiler yaşamıyorlar. Aylıklarına maliyarlar ağraylar. Avrupa'dakiler ve haydi prezidenti kaçıp başka yurda gidiptir. Haydi bir siyasi aktivisti başka yurda imigrasyaya gidiptirler. Yaşolar iyilerler öldürüptirler. Dine kim var? Gitler var. Gitler cinayet eden için hem yerde tuttular da eden cinayetine de cevap verdi. Şunun için diktatörle dine kaçıp gitmeli oluyor. Özlerine hin tapmalı oluyor. Çağalar kırılıyor. Gelecek tohum bilen dargı. Şunun için Berdi Muhammed daha şunu oylaşmalı. Eğer şun kuun men siyasi ütköşüklere yol verdim, aktivistleri göverdim, yurdun içinde azat taylığı geçirdim, men birinci özüm koruyan deyip düşünmeli. Hem öz yurduna parakatçılık getiriyor. Yurdun dargatmaya. Fundamentalizm ötmeye. Dindarla öz hakiki ornunu tapıyor. Dindarları mecbur edip men kitaplamayı mescitlerde okut demeye. Onların bulaştırmaya cinayeti. Burada alo burada Gatto bella kıştırın Muhammed ağam. Men size men isteyen mi? ha o isteyen. Men isteyen mi?
Eştiliye. Ava. Gattor bellekeştiniz. Kaçanla diktatör olmaktanla represiyonu güçleniyorlar. Diktatörün şu başladı mı? Gününden represiyalar, gününden yani halka basış, gününden bu meselelerini kıyıtla çözmeli oluyor. Yani basışlar bilen. Hiç vakit diyalog bilen, hiç vakit yani ötüş bilen, yani fikir alış bilen de dine basışlar bilen çözmeli oluyor. Onun yol şeyle de bitecek yeri yok. Kurban Berdimuhamedov'un şoňa geldi, Serdar Berdimuhamedov'un şoňa geldi. Indi Muhammed Ağa'nın diyecek bolýan zady açyk aýlanyň kelleňiz, aklyňyz aýlan açyk. Sizem näme bolsa türkmen maşgallaryny emeleňiz. Kakyňyz alkaşam, kakyňyz zulüm bolsa da açyk türkmençiligiň badyra ganyňda, teninde, aklyňda, dilinde bir zat badyra. Eger ba bolsa, watana bir zat hyzmat etjek bolýan bolsaň, ýa gulluk etjek bolýan bolsaň, tarihte hakyky adam goýup gitjek bolýan bolsaň, onu emosiýaň gyra aýryp, öz ýa behwidin gyra aýryp, halka, döwlete ýol berip, döwlet östürmeli. O diýmek näme? Sen bize gerek däl. Gurban Berdimuhamedov, sen türkmen halkynyň iň ýigrenji adamy. Sen ekranlardan hem yerden bir ýitirim bolmaly. Gitmeliden, başga döwlete gidip ýaşamaly. Seni öğrenmedi, garnymyz gydýar. Revolýusiýa çalt emeli gelýär. Serdar Berdimuhamedov, siz ýoluňyzy çalışmaly. Başga ýol ýok. Putin ýadyňyzdan çykarmaly. Putinin iti bolup hyzmat etmeli. Halkyň Burada şu videonu koyduna. Berdimuhamedov'in türküsini. Ha, ay halkyň gaharyny getirmäliň. Muhammed ağa. Yo, aýtýanymyz da kaza etýär. Ne oldu? Adamy näýli bolýar? Ýüregi bulaşýarmy ýa bulaşmaýarmy? Utanmaýarmy onu görüp ekranda? Maymun bolup otursun. Akyldyran bolýar. Bir zulüm, bir adam ölüp geldi. Akyldyran bolup buraya. Ünsörün hormatly vatandaşlar. Men goýaýyn. Häzir pikirimi jemläýin. Garal men diýjek bolýan adam, häzir Türkmenistan bir nukuda geldi, ya da güýç bilen ütköýär, ya da güýçsiz akyllyk bilen, sahypalyk bilen, yani her kim öz behwidini tapyp bir döwleti öňe sürer ýaly, şonu gotdo, gider ýaly ütkäp bilýär. Şoň üçin häzirki günne Serdarmy, Gurbanly Berdimuhamedov tapagy ýok. Bir türkmen bolar, bir ýa-ni öňkü ata-babalarymyz ýaly oturup emosiýany gyra aýryp mesele çözmeli. Oğlum, näil şul daş töwerekdäki diktaturly rejimler bir-birini gyryp gelýärkä, wyjwat etmeli, näil biz Türkmenistany östürmeli. Ýani şonu pikir etmeli. Hökman men prezident bolmaly, ýa düýeji prezident bolmaly, ýa da Serdar Berdimuhamedov prezident bolmaly, o ýa-da ýok. Döwleti halas etmeli, pytratmaly. Bizim döwletimiz pytrajagan menziýär. Näçip radikallaşýar, haklaryny gorap bolanok. Hemmeler ýa-ni dine güýçlüň almany pikir et başlaýar we Serdar Berdimuhamedov we Gurban Berdimuhamedov dine güýçlüň ýatyrmaly diýip pikir edýär. Onda döwlet pikirýär. Şonuň üçin siýasatçylar öňe çykyp düşündirýär. Şundan ýa-ni şu betbaçlykdan sybyp bolýar, gaçyp bolýar, gyra aýrylyp bolýar. Şunu başgaça çözüp bolýar diýip biz ine şu çözgüklerini berýär. Şoň üçin esas çözgük opozisiýa bilen dialoga girmeli. Bolmasa diktatör rejim gaty erbe tutar ve döwleti tutaradyr. İkinciden Türkmenistanyň içinde hemme siýasat tutarlykda ýatyradygan boşamaly. Üçüncüden hem siýasat partiýalar, açyk siýasat partiýalar we güýç däli, hakyky gyzgyn dialogly parlamentde geçmeli. Parlamentiň saýlawaryny täýärden geçmeli. Prezident saýlawaryny täýärden geçmeli. Kim tutsa şol tutsun. Güýçli tutar. Bize güýçli adam gerek. Kim güýçli bolsa tutsun. Biz arkasında duracak. Yöne diktatörler ise biz onam yatırıyaz. Yani şuraya döwlet bolmaly. Şu yol boşu bir adım çepede gitmeli, sağa da gitmeli, dine Türkmenistan'a öňe gitmeli. Gelin ine umumy dünýäde ýigrenilýän, esasan Türkmen halky tarapyndan ýigrenilýän adama näme diýeni ünsörelim. Şu käwak bir zat aýdýa, egerde şunu tanamadan bir normal adam diýip düşünip bolýar, ýöne şunu tanamda. Bir adamı öldürüp, yani Niyaz öldü ya zulümü öldürüp, zahvat edip, son dostlarından öldürüp, bir zulüm
Türkmenistan'ı uğurlap, öz şäherlerini uğurya, öz ýanky garnaşlaryny, dogunanlaşlaryny hem merat alıp Türkmenistan'ı edip, pıtradıp, pulunu uğurladıp dogunanlaşlaryna. Ünitlerin Gülnowadyň 4 tane lübowny var, ofitsialna. Her lübownyň öz biznesi var, öz mafiýasy var. Gurmala aňyrda dursun. Dogunyň 4 tane lübowny var. Niye de görülen Türkmenistan tarihinde bolmuş mu? Yok. Şu zulüm ve şunu değinmeli bu kapalı. Başkaları yok. Lütfen. Tamamen elipli alfabeni yazıp şuulkun Teyze oyun mu konuda? alfabet var. Yataşanına karşısında alamamak elipli alfabeni yazıp şuulkun tohum yiyeceğleri şu adet şimdi bana öğret yine yani devlet elimizde iyi işimizi hem iradiyat hem dolanıriyat hem çağlarım okunuyor. Yani böyle meseledim. Zamanla yatırdım. Şu kadar değil. Bir Hasan'la karşısında adamında 97 yılda Türk doğumdan böyle çap edip başladı. Şu adet şimdi kadıydı. Türk doğumlamı, Türk mesleğini çap ediyor. Annem şimdi geniş var. Evet, kadıydı bunu öğretmenler. Dünya yaymalılar. Şu ki umman medya gençliğine gören oluyor. Orada hem var da ben belirledim. Yine Muhammed Ağa ünitlerim oldu. Hemmeşi gen alwati akbak näme diýýardy? Biz Türk birleşiginiň ýanyna geçirýärdi. Bugün bizim alfabetimiz var diýip o Türkmen döwletinden alfabeti bar nirana doklap şoňa o belli dat döwletinde. Şonu näşe etipdir. Daman gaziýeti Türkmenistanyň bir gaziýetine öwürdir. Şoňa ruhsat berýärler mi bir zat aýtmak. Utanmany şonu aýdyp otur. Utanmany hyjalat çekmeli. Ödem ton gepleşim var bolsun, maymun bolup otur. Doğru diýem. Türkmen alfabetinden öýüdi goýan ok. Onun nasıl gösterýär ol ýanky Niyazmyň zaslygy. Biz geçtik, biz oňardyk, biz nemedik. Odan öldürdü ödi. Näme reforma geçirdi Türkmenistan'da? Yine ünitlerim hormatly vatandaşlar, men size bir neme görkezýän. 97'den bäri biz yine öz alfabetimiz diýär. 99-njy ýylda Türkmenistan alfabeti geçdi. Men ýadymda 91'de, 92'de biz Kirillis'de ýazýar entek. 93'te Türkmen diline geçip başladık. 99'da şu latinsk alfabeti oňorun ýanky oğlanlar, men tanıyan oğlanlary, bizim Politik Institutdan professorlary, şolar ýanky nimetde de şolar bilen gürleşip ernik ýadym Türkmen alfabeti nime Kirillitsany, Kirillitsa diýär latinsany oňoran töwerün berekella diýip olar ýöne oňormadyr onu ýanky awtomatizasiýa etdiler. Gatul ýanky ösşetdiler Türkmen diline. Şonuň üçin Guranyň ondan habaram ýok. 91'de biz geçdik diýär. Yalan. 91'de geçmedik biz. 91'de biz döwlet kurduk. Türkmenistan döwleti emele berdi. 91'de konstitusiýany kabul etdik. O konstitusiýany kabul etmekden näden latinsa etýän? Bir akmak, bir diýen zatlaryny bilmeýän bir ukypsız bir samsyk. Şonuň üçin on dahylam ýok o ýeňişlere, o guruluşa. Muň esas dahyly guruluşuk biznesi. Guruluşuk biznesden men birinji bolup halka düşündürdüm. Hemme yine gurýar zat edýär. O gurany pul ogurlaýar. O gurany şu bir guranda adyny 3'e köpeldiň 3 saý bolmaly. Bir welaýatyň Aşgabat şäherini gurdumy? Hemme 3 tane welaýatlar gurulmaly şu pul. Bu pul ogurlaýar. Erteki gün hemme pulu ýöne süpürüp altypdyň diýmetinden ine jaý gurdum, onu gurdum, bunu gurdum diýip allar ýaly. Ýa bu guruluşuk biznes edýär. Başga da bilen oga. Men ýadymda ministeriýasynda işländim, ýani ministeriýasynda işländim. Şo ýerde oğlana bar ýadyýanyna.
İyiler 3% alyan olsa kontrakt için 10% alyan. Bana niye mesela söyledim gol çeken değil. Soruyalı yani biz başını, biz limitni, biz predelşik. Şunun için zulüm, derru zulüma geç gitti. Derru korrupsiyonu yarattı Türkmenistan'da. Şöyle bir zat belli geçirdim Elya Muhammed Ağa. Rejimi, diktatör rejimi saklak gelen dini korrupsiya. Korrupsiya olmasa yanına hükümette işleyen MHM, polis, olur bulur, yani vice premierler on aylığı işlep yani niye mi kazansa? İşlemedim. Barmadım söyle. Bunu olacağım olmaz. Şunun için demokratik sistema bu aylıklar berip bilýär $800'dan $3,500 aylık berip adamları statusunu verip haklarını gorap çinovniklaryň halkyň yani bir guruluş sistema etbilýär demokratik sistema. Bir adamın aradyna gatnaşyk sistemasyny bir adalet urup bilýär ýöne diktator sistema hiç wagt aylyk төлep bilen ok öz çinovniklaryna. Diňe uğurlan diýär. Men size ýa-ni ýol açýan uğurlan nämetin şonundan halka jerimet alın, halk kaldırman diýip ýa-ni nesihatlar berýär. Şonuň üçin diktator sistemany diňe korrupsiýa saklap gelýär. Korrupsiýany aýyrsam diktator sistemi öz ýykylýar. Hiç kim bular gollanok. Kime gerek? Yine ünsörün. Kim arkada gollanýar? Yazın şu komentaryaň aşağında plus koyun. Arkada gollanýan bolsaňyz, arkada gollanmaýan bolsaňyz da minus koyun. Şu atalı oğul gollanýan bolsaňyz plus koyun. Atalı oğul gollanmaýan bolsaňyz minus koyun. Yani görelim kim gollanýar arkada. Yine şeyle ýagdaýlar Muhammed Ağa benim materiallarymyz tek ba. Şoň üçin tir geçeli ýetişemdi. Indi gelin Türkmenistan boýunça gurulma edelim. Ýadyňyzda bolsa biz Soltan Açilov boýunça bir reportaj etdik geçen gepleşmede. Şul gahrman aýal Soltan Açilova Türkmenistan'da pravazashit edýär. Ýa-ni adam haklaryny goramak üçin hereketler edýär. Şul aýal maşgala beýleki döwletleriň arasynda pravazashit etdiren ýa-ni adam haklaryny gorayan adamyň arasynda uly bir medal aldy. Uly bir yer aldy. Bu işlär diýip ýa-ni risk alýar. Yapık döwletlerde işlep bilýär diýip muňa ýa-ni bütün dünýä jemgyýeti bir bellik berdiler. Medal berdiler. Ondan bir finans bir premiýa berdiler. Ine şol zatlar baryp Türkmenistanyň adyndan baryp şol ýerde almak üçin Jeneva baryp şoň ýa-ni inaugurasiýasy bolmaly. Şonu şol ýere goýbermejek bolup. Çünki Türkmenistanyň adyny şol ýerde baydagyny ýokary galdyryp bütün dünya Türkmenistan'da kanunları işleýär, ine menem şonu işlet bilýän, şu ýa işleýär diýip görkezmek üçin barýan adamy gaýtyp görkezmän, saklap Türkmenistan'da barnizat okup sen ýa-ni nemeň bar, gyýdyň ikiňiziň senin keseriňiz bar, size sroşno ýa-ni izolasiýa etmeli, izolasiýa edemem, 5 günni hiç tapman, ýene de goýberýär. Ara öňköýlek gidenler pasportyny ýyrtyp, pasportyny näde dogry ýa-ni gelişikler diýip pasportyny aýlanyp diýip goýbermediler. Şu elek infeksion banita sokdular. Inni şu ýaly rejim ýa-ni ataly hemme zatdan gorkýar. Bir awra alyp başlasa gorkýar. Bir sadakalar berip başlasa başga bir adama kömek edip başlasa o awraýa galar gorkýar, şondan durýar ony. Beýleka eger bütün dünýä jemgyýeti awraly medal berýän bolsa onu iyi bermän saklaýar. Bütün dünýä görmesin, halkymyz görmesin. Garaz adamlar öldürmäne, gahrman medalyny almana, Türkmenistan'da ekrana çıkıp birinci suratyny görkezip birinci ýerde bolup ekranlarda ýaýlanmana bunun lisensiýasy bar. Hiç kim öňe geçirmediler bular. Her dal ederler. Oho, käbir zorowda prezidentden ökde bir çopan bar. Prezident hiç wagt şonu oňurulmayjak zatlaryny ýa-ni bir 100 san maldan 1000 san mal ýasap bilýän, bu şolar bakyp bilýän bir çopan bar. Onun bir ýa-ni gazanç onan görkezmeli. Erteki güne bir paxta ýanma. Beýleki gün bir potroç şuwa bir üýt köşüp dünýäde ýa-ni ýok şolar potroç. Onu görkezmeli. Bir gün bir ýa-ni ýolbaşy bar, edaraň ýolbaşy. Bir topur sünüp kazandy, onu görkezmeli. Ýok, bular olar gizler. Ýygnar. Bir-birine halk kömek etjek bolsa tutup basarym olar. Ýöne diňe gurbandan Serdar Berdimuhammedow bolmaly. Ine şoň üçin bizim haklarymyzy, behwitlerimizi şu bir zadymyz bolsa şu çüýrük tokum ogurdy.
Ünsörüm. Gulnava diyen bir dogununu diyorsan Lübov'u ofitsialna. Şolu eldirip bolunu. Onun öz mafyası var. Hani gen prokuratura, hani yankı vice-premierler, hani adalet ministrliği, hani suudlar, kadiyetler, hani devlet, hani yerine yetirici devlet, hani yankı yerine yetirici devletin hukuk korumak mekanizmleri, polisler neydi, emhimeler neydi, neymi bilen oktur yani. Ofitsial ne yani? Yine, şunun için Türkmenistan devleti yok. Türkmenistan halkı ve teritoriyası halkı. Bir teyden devlet olmalık bir erteydin akşama çeli Muhammed Ağabey'in düşündürüyor. Bir devlet olmalı. Şunun şu kurulan devleti, öz kutu devleti bilen biz bütün dünyada maskara olduk. Bizi vaspırnimademeden okulu devlet değil. Üstümden uyuyorlar. Baran yerine bulun maskara. Raşit Meriyev'den başlayıp maskara. Bar ediyen işi menin prezidentim kabul etbilmezsiniz kadip yani adamlar yalvar ya. Men şunun bir yere görködeyin deyip hiç yere görködü ben noktaya bunu el verecek yok. Şöyle şunu zulüm deyip hata ediyorlar, diktatör deyip hata ediyorlar. Hiçbir devlette, men demokratik devlette diyen Avrupa, Amerika, bütün devletlerde 70'e olan devlet var. Şöyle bunu kabul etmediler. Gereği yok. Diktatör. Onun bir alışara zat yok. Diktatörlük buna devam düşman o. Yine Türkmenistan devleti. Şunun için biz zulüm olup var yani. Biz radikallaşıp başladık. Şimdi Türkmenistan ya demokratiya ya gраждан tutuşturup onun Putin koşulup Siriya uğurluyor. Onun halk için ne? Ol iksan zulüm atalı ol. Şolur hayadır. Fikir edip yurdu halka tavşırıp gıra kaçmatalar ne şunu var ya. Muhammed Ağa Sultan Açıl bir ayçak Ben birinci dene ben aytçak bolýandadım Sultan Açil we Türkmenin taryhyna hükmen ýadygarlyk galjak ayaldan biri. Bir iyili giderli Türkmen ayalı bolup Türkmen halkynyň bäfidini gorak gelen dünýä bayraklarına da münasip bolan adam. Ödem yeketek şu cinayetkar maşgalan öňünde olan etyen gadabyna garamany şoň öňünde duran adam. Şol üçin Türkmenistanyň taryhyna hükmen muňa aýdylyk berdiler taryhda, ýadigarlyk goýular, mekteplerde öwrediljek ayarlan birişi. Şol üçin bir Türkmenin taryhyny eýýäm gally. Berdi Muhammed Yirgenç ady bilen gally. Haramzada ady bilen gally. On yüzüne tükürer. Göne bir başımıza täz edilecek. Şol üçin bütün garnaşlary bilsin. Sizin ejeňiz, sizin garnaşyňyz Türkmenistanyň taryhyna galjak, buýunuljak, beğeniljek ayarlan berdi. Ve bir mesele. İkinci de Sultan Açilova tutulandan soň biz çıkış etdik. Hemme oglanlar çıkış etdiler, goradylar. Ýöne şu meseleni birinci gallar ýerinde durmaly Helsinki topardy. Bir hepdeden soň giýje galsalada goýdular. Ýöne şola başgaçarak hareket etmeli. Türkmenistan boýunça ýeketek adam hukukyny gorayan, tanalan Helsinki topary. Ýöne ola öz borjyny ýerine ýetiren. Ýarym ýalta dik gaçmet ýelme. Men kritikawam şondan. Şol üçin olary kritikawat etýän, şolar herekete düşürjek bol. Türkmenistanyň döwleti 30 ýylla şunýana struktura bolan üçin arkaý eden etdiligini etdi. Ola bilýär, ýurduň içinde metbuat azatlygy ýok. Halky gorkudyp saklady. Kim bir zat diýse oňa töhmet atyp, aradan aýry bilýär. Daşary ýurtdaky bar opozisiýanyň bir hilli şolary saklady ki hiç zat etmesinler. Diňe geplesinler bolýar oňar ady. Türkmenistan dolandyp oturan cinayetkarlar şu öňkü döredilen opozisiýa diýen adam hukuklar goraýjy, olar gow bilýär,
olara vilayat edip bilye. Olan etçek hareketlerini önünden bilye. Şol için hem Türkmenistan'ın içinde näme etse önünden bilye näme bolacağını. Mesela Sultan Açılıban tutar. Taşarı yurda gövertmer. Bulan etçek adı näme? Bula bararla otakat yazarla, butakat yazarla. Ey diyerle, bey diyerle, adat radiyetinde çıkış ederle. Bizim ertiydi bir ürün göverir, şöbülenen kutorya yöne kazanan dağıtımız neymiş onu Cenev'a uğratmadık. Biz halkımızı korkutup taklap biliyek, biz dünya bilen işimiz yok, biz etçeğin işimizi etiyek deyip şunu tubut edecek oluyor. Şu sebepten biz eğer tesirli bu iş olacak olsak, tesirli pravazashitnik olacak olsak, taktikamız ütgetmeli. Biz inni önkü anağında, inni emme zaten bütkedi. Şun kun Gaya Galas Yevı Sovyetinin başlığı oldu. Bir önkü Estonian Premier Ministeri. Bir gönü Orta Asya'daki problemaları bilye. Putin'in ne il cinayetkarlığını bilye. Şu ayağın ehleki bize açık. Şun yani biz arkayın barıp bilye. Arkayın barıp bilye. Şolan eyyem vilayatın Avrupa'nın birinci adamlarının bir tesir edip bilen adam. Biz şu yolları gözlemeli. Biz eğer Berdi Muhammed'i önkü yanak hareketin ettirmeyecek olsak, kahar kazanmadı dışarı yurttaki aktivistler, pravazashitnikle görketmeyeni onurmalı. Biz dine çıkış etmemiz bilen, hat yazmamız bilen kanaatlanmalıdır. Berdeki çinovlikleri gününü koymalı. Bunları cevapkarçılığa mecbur etmeli. Şuna mecbur edecekti olsak, bizim şu yurtlardaki var kanunlu esasında protest etmeye, şolan kapılarının önüne yatmaya çadırlı. Ta şöyle biz kabul eder yani. Biz şunu ettirmeliyiz. Biz kahar kazamızı görk etmeye mümkünçülüğümüz var. Biz şu yolları inne hayırlanmalı. Helsinki topor bir ofitsialni bar topor hükmünde şu zatlar organize etmeye dolu mümkünçülüğü var. Aktivistler çağırıp bile falan gün Ceneva'da falan yerde falan cevapkar adamın ofisinin önüne protest geçirecek. Gelin şu ta Türkmenistan'a can edip Sultan Açılıvan'ı samolyotu bindirip iyi veriyence biz şu tadı yataylim diye biz var ya. Şunu mu ettiriyor? Biz şunu etmeyen o ormanıdır. Biz şu çinovniklerin kafasını dövüp girmeyen o ormanı. Şuna da hakkımız var. Eğer bir de cevap vermeyecek ortalığı. Baştan savunma edecek ortalığı bizim hakkımız değil. Bizim aytlayan da adımız erkenmeyecek ortalığı. Biz şu zatlara tayin olmalı. Biz indi dine hak bilen kanaatlanmalı. Doğru ya Muhammed ağam. Hem taraftan işlemeli, pravazashitlikler aktivlaştırmalı, aktivistler aktivlaşmalı. Tamam. Ve şuraya Sultan Açılıvan'ı kahramanımız tutulanı hemmemiz bükmeli. Onu rejim şuraya kahramanlarımızı ellemedi. Şuraya Türkmenistan'ın türmelerine yatan aktivistlerimiz var. Biz şoları boşaltmalıyız. Şu bizim borcumuz. Elimizden işler gelmeye deyip oturmalılar yalan sözler. Bizim elimizden köp tat geliyor. Doğru diyorum. Birleşip etmeli. Biz birleşip doğum olmak gerekiyor, o da olmak gerekiyor bize. Falan vakit falan yere kemmemiz baraylı. Koy geplemeyelim bir yeri vermeden. Ağzımız dank edelim. Yöne baraylı, düğmeli kapıları düğmeyelim. Doğru diyorum. Muhammed abi biz her vakit birleşiğe tayar, birleşip olacak adamların. Şunun için bizim etraf düşmanımız atılı olur. Şular ortadan ayrılırsak hem Paris'e düzeliyor hem de düzeliyor. Şunun için zulümden din var Türkmenistan. Muhammed abi, indi Gruziya geçeli, efirimizden eyyem köpekti Gruziya geçeli. Yine Gruziyada 26'sına men yanlışmadan ya 20 yaşın ya 26'sına saylavlar oldu. Şu yerde Gruzинska mечта deyip bir nimeti bir topar falsifikasiya edip bir topar yani dağları çalışıp Sovyet devletlerde yali parlament saylavlar geçirdi. Şuna da 4 tane opozisyon güçler ayrılıp adamlar köçe çıkarıp
Biz ılalaşamdık, biz şu parlamenti hata edemdik, şu sayıları hata edemdik deyip şunu yatırıp otuyorlar. Gelin interpret edelim. Fire is catching. And if we burn, you burn with us. Ülkenin vatandaşlar ne yaşadım köçer? Video görünmedi mi rada? Görmedi ha, bir minut. Ben bir minut. İni görünüyor mu? Ava. Ülkenin vatandaşlar ne Fire is yaşadım catching. köçer çıktı. And if we burn, you Ne yaşadım burn with us. öldü. Şular vatan düğünü de, vatan düşmanlar şular teyarda durmuş diyor. Yine ilk indiki video seyredelim. Yine bir garı maşkalı, ayağın maşkalı. Şu ayağın maşkalı. Ayağın maşkalı şeyle diye siz geleceğiniz için görüşün. Halk çıkanına yani önünü büyük olup durmam. Halk kollan. Sizin hayalaki yani yol boşluğunuz olur Putin'in oğluya seyirtap olun. Rahat deyip yine karı maşkalı düşündürüyor tatlatta. İndeki video seyredelim. გონდერები იმის ნაცვლად რომ ხალხის გვერდით დადნენ მისი შვილის მომავალი დაიცვას მე მებრძვის ქარს რომელსაც შვილი მიჭირავს ხელში მე მეჯიკავებიან მე მაგდებენ Deme diye de şunu adamlar siz halkın tarafına geçin. Bulmasa Moskva'nın kulu olursunuz. Moskva yani sizin yol boşluğunuz Moskva bir dakika diye. Moskva'nın kulu bulmak için biz bulacakken Moskva'nın kulu biz özbaşlık olacak. Biz Avrupa ile birleşecek. Biz kovu yaşayacak deyip yani şuraya diye. Şuraya almaşkala vatan düğünü der. Обычный yani Gürcistan'ın граждане. İndeki videoyu edelim. Yine şu videoda ünitörüm şuraya bronz boyutlu maşinlerden yukarıdan su vurup yani adamlar yıkıyorlar, protestoyuşlar, yani protesto eden adamlar yıkıyorlar. Şu maşinin işgalleri maşinin düşüp suyu yere döküyorlar. Halka yani halka döküyorlar. Halkın tarafına geçiyorlar. Qarada Gruziyada bir topar vakalar olup geçiyor. Şu yerde Gruziya Rossiyanın vliyaniyetinden yani tehdidinden çıkacak oluyor. Gruziya Avrupa tarafı gidecek oluyor. Sonki 26'sına yani parlament 29'dan 28'ine karar çıkarıyor. 4 yıllık Gruziya Avrupa girmeliler. 4 yıl Avrupa'dan saklanmalı deyip karar çıkarılan son şu yani adamın öne çıkıp hem falsifikasyon için hem Gruziyanın uğru ütkiye, duruşuna uğru ütkiye, ön kadınların üstünlükleri, kadınların yoğunu ütkiye deyip yani başka tarafa, Moskva tarafa uğurluya deyip adamın öne çıktı. İsteyen o yani Gruziyanın Moskva tarafı uğurlarını isteyen o. Yani Moskva'da ne mi gördü? Abhazya'nı, Asetya'nı elinden aldı. Raketara bombaladı Gruziyan'ı payladı. Moskva yani Rusya'nın Şumku'nun hükümetinin zulmü dine daş doğrunu değil de içine sıçrayan. Öz halkın ne yaptı? Bu 9-10 milyon olan adam inteligensiya yurttan gitmeli oldu. 700 milyon kolay adam Ukrayna uruşunda öldü. Türmeden çıkarıp uruşu vurdu diye. Türmedekiler uruşta 3 ay 6 ay olup yine de iyi ne var? Yani
öňki ýaşayan ýerlerine barıp o ýerde adam ölüp ýalar. Şol ýaly zulüm bolup galdy. Ine men her wagt aýdýan, oğul ataly oğluň ýoly zulümdür. Şu günlere baranlar şular. Başga ýol ýok onunki. O seyretmen ýa-ni özüne medallar berip gitýärler. Ol bir başydyr. Unutmaryň. Şunu ervet oturar, ervedem elter halkı bir ervet nokuda elter. Biz erket etmek bolmaya, Gruziya halkında näme kemde adımlar? Hiç adımlar yok. Yanlışmasam Gruziya halkına biz 200 ýyllap kömürtdük. Ön kasırlarda. 200 ýyllap şöyle para katı sakladık. Indi näme biz şu halk bizden bu iş bolup kaldı. Öňe çykyp bilemdi. Bir öňe çykdy, beýle syýgyrýar. Ay sen hain, sen yeni vardat. Oho, bir adam sen bähbidin gollap, risk alıp öňe çykýan bolsa, şol sag bolsun nimeli. Sen işine diýe şol. Ine şol ýaly bizim düşünjämiz ters bizim düşünjämizi ötürmeli biz başalaç ýok. Muhammed ağa, ine Gruziýada wagtlar näme? Ve Murada yankı şu mitingle başlar. Birinciden şu 100.000'den köpürek adam çıktı şu mitinge. 100.000'den olay aydışlarına göre de. Bir nemeden son başladı. Gruziyan Premier Ministeri bir karar çıkardı. 2028 yıla çellin, 2028 yıla çellin Yevrosoyuz'a girmek planını iyi de çekildi. Yöne Gruziyan konstitusiýasyna yazılan Gruziya Yevrosoyuzun sastavına girmeli. Inni Gruziyan halkına näme peýdasy var Yevrosoyuz'a girmek? Saakashvili hükümeti bolanna bir tofar siyasi ütköşükle girdi. Korrupsiýany aýyrdy, ýurtda demokratik ýola düşdiler, azat taýlawlar geçirip başladylar. Şol üçin Gruziya Yevrosoyuz'a yakınlaştı. Şu döwürlerde ondan Gruziyan halkı Türkiýe gidip işlemeye kul bolup işlerine derek Avrupa yurtlarına, Kanada, Amerika gelip başladılar. Olan ýaşlary köpsi Yevrosoyuz bilen gow işleşýärler, o taýynyň kanunyna laýyklykda işleýärler, o taýynyň grajlary bilen deň derejede aýlyk alýarlar. Hemme kanundan deň derejede haýyrlanýarlar. Şol üçin Gruziya halky bilýär Yevrosoyuzda birleşmek näme. Yevrosoyuzda birleşsen Yevrosoyuz goýýan şerti näme? Ýani Gruziýanyň içinde birinciden pensionerler dastoyna aýlyk almaly. Invalidler dastoyna aýlyk almaly. Korrupsiýa bolmaly. Aga taýlawly bolmaly. Ýurda girip çykmaga hiç ýyly päsgelçilik bolmaly. Daşar ýurtda işlemäge gitýän grajdanlaryny Gruziýan döwleti dolu gollamaly, olaryň kanunçylyk derejede işlerýäne şert töretmeli. Halk açlykdan kösenmeli. Yevrosoyuz gelip kömek etýär. Hemme ýurdun içinde standartlar Avrupa standartlarına kavat gelmeli. Ol yani liberallaştırmalı, adam hukuklaryny dolu yerine getirmeli. Gruziya halkı şonu teni bilen duyup görüp gelýär. Eger Yevrosoyuz'a girdi, arkaýyn Gruziýan ýaşlary Yevrosoyuzda işläp bilýärler, okap bilýärler, özleri deň derejede kul bolup da Türkiýede bizim halkymyz edýär ýani. Ya Orta Ýerdiň içinde kösenip böyle Orta Aziýalary kul ýany kullanam beter. Orta Aziýada kulçylyk ýany kerekýärli on ýanakda. Şol üçin Gruziya halky bilýärli Yevrosoyuzyň nämeligini. Şo sebäpden hem halk şol ýany öz azatlygyny goramak üçin köçe çykýar. Ola bilýär eger Gruziya Putin'in ýoly bilen gitseler erteki näil betbaççylyga tezawar boljaklaryny bilýärler. Şol üçin hem halky giýje unni öz hakkyny goramagyny köçe çykyp otyr. Muradaga men bollum. Muradaga birda bolly. Şol üçin watandaşlar Yevrosoyuz'a yakınlaşmaklyk
Yani Adam Hukuklar Deklarasiyası yurdun içinde dolu yerine getirmekle bile dendir. Yani sen öz hak hukukun islenlik vakti qorap bilen, miting edip bilen, öz adamların islenlik adamı hükümete saylap bilen, islenlik vakti şonu işten ayrı bilen, Avrupa, Amerikan, Kanada'nın yurtlarına arkayın gidip gelip bilen, şu yurtlarda sen işlep bilen, sen yurdun içinde okan, bilim alan, nemelen, olan institutlar tarafından kabul ediliyor. Şol çiğnem hemme taraftan şert görediliyor sizin o yaşamanıza. Şu sebepten hem Yevrosoyuz'a girecek olup adamla görüşüyorlar. Doğru diyen Muhammed ağam. Şunun için Gruziya Avrupa'ya yakın ve Moskova ile birleşenden Avrupa ile birleşen Kovayat ya Avrupa ile birleşen halklar ötüştü. Moskova ile birleşen halklar yankı ötüştü diye. Şunun için şu yol sayladı. O her halkın öz yankı adat yolu. Bizim öz yolunu saylamalı. Biz öz adaletli yolunu saylamalı. Başkaları yok. Şu diktatör yolunun çıkmalı yani bollu. Çekvillik. Muhammed ağa, şimdi bir teyade tema geçeli. Sebebi son temamız kaldı. Onun dünyada olup geçen ülkeşikler. Ruhsat berseniz ben şunu da geçeyim. Yine hormatlı vatandaşlar, sizin bilişiniz yani Özbekistan'da bir siyasi vaka olup geçti hadise. Şunu biz beyan edelim ne olup geçti. Gelin birinci küçük video seyredelim. Unutuyorum. Görünenak video. Bir minut. Bir minut. Yine hormatlı vatandaşlar unutuyorum. Şunu söyledim. Власти Узбекистана арестовали приближенного Утабека Умарова Жавлона Юнусова. Его подозревают в причастности к покушению на Аламджонова. В Бишкеке час дня. Меня зовут Камила Валиева. Здравствуйте. Власти Узбекистана арестовали Жавлона Юнусова. Местные СМИ называют его правой рукой Атабека Умарова в Ферганской долине. В общей сложности число фигурантов по делу о покушении на Комила Аламджонова достигло 7 человек. В Генпрокуратуре официально подтвердили нападение на бывшего замглавы администрации президента и впервые назвали имя подозреваемого. Как рассказали в надзорном органе, Жавлона Юнусова арестовали в Южной Корее и уже экстрадировали на родину. Следователи нашли еще одного обвиняемого, который, по данным властей, скрывался в соседнем Казахстане. По другой информации о нем не приводится. В сообщении упоминаются лишь его инициалы – КС. В ходе осмотра места происшествия и автомобилей, которыми управляли фигуранты дела, а также обысков квартир, где они проживали, были обнаружены вещественные доказательства, имеющие отношение к делу. Всего в ходе оперативно-розыскных мероприятий... Eğer kıyıkaça geçtik Muhammed ağa. Yine şöyle önkü nimede işleyen aparat prezidentinin ormanları olup işleyen adamı pakuşayını oluyor şunu. 4 köyde aktiyarı, 4 adam var. İkisi topluya, ikisi yani gizli yağdaydı. Şu vakaların yani anartında duran adam zakazçık yani Mirzoyev'in Giyus olup geliyor. Şunun için Mirzoyev'in Giyus'unu bir yere çıkınca birlikten aristava dediler yanlış adam. Muhammed ağa. Şu bir doğru düşünüp verdim o zaman benim konuşmam. Ben de bir neyin oluyor vaka Mirzayev'in Özbekistan prezidentinin 2 tane nemesi var, kıydı var. Küçük kıydı var, şu adamsı kenbetinin spesiyalistinin ormanları oluyor işte. O zaman yeni bir kıydı var, o neme yönü 11 partneri var. O prezident upravleniyetinin başlığı oluyor işte. Şuna karşı pakuşeni etiyor. Bineme küçük kıydı, ulu kıydını nimetini vilayaniyetini aradan ayıracak oluyor. Şunu ayıracak olup pakuşeniye. Şunu öldürse o zaman küçük kıydı
Gelecekte hem de iyi çıkıyor. Ben de bunun ne anlamında ben de Tohum kırılsın diyeyim ona. o diktatör devletle şeyle. Sen o belli de biz şol cinayet ya diktatörlere karşı. Şimdi olan kıyıkları birini öldürüp kırılışıp bölünem için tüm Özbekistan tağılacak bunu. Tamam. Şu artık tağlayanlarına kaille birini kavanı. Odan yankın bolayan vaka oluyor. Ay çeçelleri tapyarlar Ramazan Kadirov falan seviyazım ne? Şu da şu ortaya da yakınlaşsan var ya, şu mafya bir öldürmeli, tağlamalı, kırmalı, yurdu şu. Odan bak şey ne böyle ya, olam öldürülmeyenle Tom Mirzayev bu da eşkiye görüydü neme kontrolünü alıyor, barlak görüyorlar kim öldüreni, biri neme kaçıp gidiyor Kore'ye, bir Kazakistan'a, biri Türkiye'de hem de mafyalı. Odan tutuyorlar şoları. İkisine diyecek geldi. Mirzayev'in küçüğüydü. Seyide Mirzayev'in adamına yurttan kaçıp gidiyor adam. Yani ki yurt tağladan şu oluyor. Şu da artlara vatandaşlık. Şu karamdağdaları ananma. Şula dine kelleti hem medadı yurdu nettir tağlamalı. Öğlere birbirine düşman. Berdi Muhammed'e mi öğlere birbirine düşman. Yegelleri hem med düşman. Birbirine öldürürler. Dine kavanıp şu tağlayan dağıtlarına kayılım da şeyle bir binamız oluyor. Şu birbirine kavanıp birbirine öldürüyor. Oğlum Özbekistan meydanı. Şol için Özbekistan'ın bizim yurdumuzdan kovluğu yok. Şol için hemmemiz gelin öz yurdumuz düzeldi. Şu yurt bizimki. Çercevli, Aşravatlı, Marlı, Daşoğlu, Balkanlı. Şu yurt bizimki. Biz şuna iyi çıkmak. Biz eğer dünyada bar formülü var. Bar belli de. Ölçülerini 200 yılla görüp geliyor. Avrupa, Amerika, Kanada, şunun kobra mekanizm upravleniyeni öğrenmeli. Biz olan devletlerin cinayeti bilen işimiz yok. Olan etiyen dağıtlar göğüne şu formula. Eğer halk iflenlik vakti miting edilirdi. İflenlik vakti köşe çıkıldı. Metbuat azatlığı oldu. Din siyasetten ayrı oldu. Saylovlu, adat saylovlu oldu. Sudyalı, devlete değişimle bağlı olsa, siyasetçilere bağlı olsa, ötüş yoluna girebiliyor. Ondan biz öz yaşayan yerimiz özümüz dolandırabiliyor. Özümüz şunları hükümet yolbaşçılarını ayırabiliyor. Şuna yetmedi. Şu formül. Biz olan etyen etli bilen işimi, biz şu formülünü alsak, biz yurdumuzu öttürmeliyiz. Parakatçılıklı var mesela çözülüyor. Dünya uğravına yetmeliyor. Dünya bilen atnaşık açabiliyor. Hiç kim bilen tövüşmegen gerekken devam etmek gerek. Dünyanın normativinde hormat koyuyor. Öz sistemimiz şuna kavat getiriyor. Dünyanın İslamlık yeri bilen işleşmeli. Doğru diyeyim. Ne hormatlı vatandaşlar yine küçük informasyon koydum. Yine nastoящее время vereyim. Bunu Adalet Radyosu'nun bir bölümü vereyim. Yani şu adamlar cinayet iş ediptirler. Şular Kamil Alamjanova, yani önkü prezident aparatının ormanlarına yani öldürecek pakışını ettiler ve şu adamın arkasında iksan maşgala, yani iksan prezidentin gıyının yani giyevler dur. Tohum kırılışı. Unutuyorum Türkmenistan'ın şeyini. Bu taraftan Gulnava 4 tane Lübov'un bu taraftan Yığınlar, bu taraftan Serdar, Körkönler bilen, bu taraftan Gurbanul, Doğunlar bilen. Bunu birbirinin kırılışıya bizim baylıklarımızı paylaşıyorlar. Birbirinin bizden oğulan baylıklarını birbirinin oğurlayacak gidişiyorlar. Fikir etmeyin bunun ağzı bir toylar var, tadaklar var, birbirinin salamlaşıp yani arkin nime diyorlar. Yok. Bunlar oğurlar. Hemmesi oğru. Ondan bir oğru berek oğru oğra göre yani hareketi güçletecek kolya, oradan on payını alacak kolya. Bunu bizim bilen işleri yok. Yani halkı dine kıynamak ve on payını almak. Başka işleri yok. Şu ortada atalı oğul öz kardeşlerine şuraya mümkünçülük döredip bayraklarımızı oğurlap, halkı köseyip, zorlap, öldürüp, yürümeğine gözünün yan olsa devlet var mı Türkmenistan'da? Hükümet var mı Türkmenistan'da? Onu demek konstitusyon kâvir paragrafları, kâvir maddeleri kâvir yerlerde işleyen.
diýmek hiç zat işlenmez. Oraya olsa gelin onunla biz piyerleri geçelim. Bir de kanun yok olsa bir de mislen lazım değil. Nalog tölemeliyim. Yani ki gaz çıkyan şu yere varıp transformatordan yani ki kompresyon stansiyadan turbayı çekip bir öyle dolamdan daşığı da satanayım. Ne edecek? Devlet yok. Bu devlet diyenleri dine öyle cühtünü işleyen. Hiç şey kanunlu işleyen yok. Neye göre onu yani ki nivdi gazı yerden almak. Olur uğurlak gibi oturuyor o zatları. O gelen pullar devlete giren yok. Gün uğurlak gibi oturuyor. Neye göre onu? Neyemçi bir işler, neyemçi hem de pudoklar, yani yerin aşağına bayraklar çıkarıyor da taşına sattırıyor. Duruz mu olur mu? Gelin şey derim. Şuraya doğru olur ya da. Neye fikir ediyemez? Sizin öğret fikirlerini yazsanız komentariyada hormatlı vatandaşlar sebebi biz sizin için çıkış ediyoruz. Biz size şu daşınak bolan hadisalar bilen Türkmenistan'ın içindeki hadisaların tapavunu koyuyoruz ve daşınak hadisaların Türkmenistan'ın tercihini koyuyoruz. Çünkü hep içinde de vatandaşlar biz size ünselenme olsamız Suriye'de bolan dağıtlar Türkmenistan'a gelip bolya Türkmenistan grazdan uruşunun önünü biz siyasetçiler, aktivistler şuların önünü almasak Gurban'ın Serdar Berdimuhamedov gün Suriye dıkkıya Türkmenistan'ı Putin'e can edip bombalı bize kaçtık deyip bombalı diye Türkmenistan'ı. Şunun için biz şu ikisani atalı olduğundan değinmedi. Alaç yok. Muhammed abi boşluklardan olsa boş, bulmasa efiri. Bolle sağ ol Murat. Sağ olun vatandaşlar. Şimdiki duşuna çelim. Onu neyme? Hemen de birinci ölen canlılık arzu ediyor. Kanunlu, adaletli ve bay devlette yaşamaklı sizin elinizdedir vatandaşlar. Bizim elimizde. Kurbanın Serdar'ın eline değerli. Şu günler haçan gelir dine bir devam. Hoş sağ olun. İndiki yapışır. Sağ olun.